Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 10 marty hepdeniň ýygşenme güni hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Ýene de seň bilen men Murat Gurban. Şonky biziň çykyşymyzyň temasy Türkmenistandan gelen habarlar, siziň soragyňyza kiçik jogaplar we ine Türkmenistana siziň bilşiňiz ýaly fevral aýyna meclisi, halk maslahatynyň meclisinde Türkmenistanyň 2028-nji 2030-njy ýyllara çelli kabul edilen meýnama ýa-ni bir näçe soraglaryna biz serip geçer. Ine hormatly vatandaşlar, birinji bilen biz resmi maglumatlara serip geçeliň, ine we şolara baha berelim. Ünsep görünme bolsaňyz soňky wagtlarda Rabakov, ýagny Serdar Berdimuhammedow san tehnologiýanyň üstüne ýygnak geçirýär. Şonuň bilen Türkmenistanyň bir kanun bandit hökümetiniň prezident Serdar Berdimuhammedow maksatnamasyny, ýa-ni maksatnamasyndaky san tehnologiýa maksatnamasy ine şonuň bilen utorýar. Ine şu ýa-ni san tehnologiýa arkaly çykyş edýän ýa-ni geçirýän ýygnaklary ine şonuň maksatnamasynyň san tehnologiýa ösüşini tamamlaýar. Gelin şoňa serip geçelim. Bir minut. Ine ünsep seripseňiz hemişe men Watan Habarlar programasyna ýüzlenýän we Watan Habarlar programmasy Türkmenistanyň köp saatlar geçirýär. Kabinet ministriniň ýygynagyny geçirýär. Türkmenistanyň meclisiniň ýa-ni meclisiniň ýygynagyny, halk maslahatynyň ýygynagyny köp saatlar geçirýär Türkmenistanyň ýa-ni Watan Habarlar programmasyny. Men pikirimçe Türkmenistanyň esasy işleýänler Türkmenistanyň Watan programmasynyň diktorlary, şolary ýa-ni Türkmenistanyň prezidenti we onuň kakasy, halk maslahatynyň ýolbaşçysy, şolary aýlap köpeltmeli esasy işleýän şolar. Gelin ine Türkmenistanyň Watan Habarlar diýen programa serip geçelim. Näme bolup geçýär? Şular resmi taýdan Türkmenistanyň bolup geçýän zatlar beýan edýär. Ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini garady. Ine Demokratik Koreýada hyýaly ýa-ni el çapyşma. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agdarlary. Şuň bir ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowbatdaky Hemişelik ýa-ni aýdyşmaýaly salam hormatly kabinet ministriniň ýa-ni işgärler diýende eýýän şol sözler hem ýazýarlar. Ine de kabinet ministr, şol kabinet ministr näme çözüp bilýär? Şu Gurbanow bilen Serdaryň agyzyndan bir zat çykdy, ýazyp bilýär. Başga zat çözýän zatlar ýokdur. Häzir o zatları da serip geçer. meclisini geçirýär. Ine şu san tehnologiýasyny Rabakov şu 2030-njy ýyla çelli alınan maksatnamasynyň san tehnologiýa bölümini ine şu çykyşy bilen utorýar. Ine şu san tehnologiýany ulanýar, şonuň bilen tamam. Başga ötüş bolmaz, sebebi internet ýok. Fundamental san tehnologiýany östürjek bolsaň, fundamental zat internet. Bular interneti ýa-ni petekleýärler we san tehnologiýa diýip ýa-ni ýygnaklar geçýär. Gülkünç. Men her çykyşymda aýdaryn duran sebebi interneti açdyrmak däl, şonuň idiotlugyny görkezjek bolýan. Bütün dünýä şu zatlary görýär. Diňe Gurbanow görnok, diňe siz görnok. Bütün dünýä görýär-de bular bir seriozno воспринимадан eden okşular, bir seriozno prezident diýip ýa Ýewropalılar duşdum şu Gurbanow bilen ýa şu bilen. Ýok. Scholz Orta Aziýany çağırdy, onu da ılgap baryp patinkasyny süýräp, ýa balagyny ýeýip Gurbanow ýa Serdar derek. Sebäbi Gurbanow hatda öz oglunyň haklaryny ýa
prezident barmaly, beýlik döwletiniň prezident baranna gurbanlyk alyp barýar şol üçin. Näçip inni şol üçin men ömrüm ötmäke bir duşuk galyp men bir awrym görkezýän diýip bir santyk idiot. Mecliste yurdumuzun durmuşuna değişli bir näçe meselelere fereder. Hormat prezidentime Ine şundan soň şul giňeşliň kabinet ministri Watan Habarlar programmasynyň diktor geçirýär. Berekella daş edýäňiz siz şu zatlar geçirmediňiz ýygnam geçmeniň kadýan. Şoň üçin size köp taňryp gatyn. Hormatly watandaşlar, gelin men sizi ýanky bir näçe saatlar görkezýän geçirilen minister kabinetiniň meclisiniň gün tertip. Bir minut. Ine şul ýanky Watan programmasynyň Watan Habarlar şeýle geçýär. Şunuň ýanky geçirýän ýygnaklarynyň esas netijesi Türkmenistanyň meclisinde, ýagny meclisinde, kabinet ministrinde, halk maslahatynyň meclislerine kabul edilen maksatnamasy uğruna ýanky ýygnaklar geçýär. Biz häzir maksatnama gaýdyp geleriz. Wagtynça men size başga bir zat düşündirjek bolýan. Ünsören bolsaňyz biz bir näçe wagtdan beri tankyd edip gelýär. O näme bolýar? Telewizor açsaň diňe gurbanyny serdar tuvalete gidipdirler. O obyekte gidipdirler. İtpişiklerini, köşklerini açýarlar. Atlaryň ýanky açxana barýarlar. Atlaryny görmäne şular ýanky bilen duşa. Diňe şonuň durmuşy. Türkmenistan ýokmy diýip biz şular tankyd etdik. Han Türkmen halky. Türkmenistan diňe ikiňiz däl, ha Türkmenistan halky bolmaly, halkyň içindäki ýanky atbelli adamlar bolmaly, ondan daşary hökümetde işleyen diňe ikiňiz däl, beýlekler bolmaly diýip ýanky tankyd edýär. Ünsören häzir ataly ogul ikisi iki kelleli prezident hepde bir kerek çykýar, ýanky kino çykan ýaly sahna çykýarlar. Galan wagty halk görkezýär. Ine zavod, fabrikler halkyň ýygnaklaryny ýanky şularsyz näme ýygnak geçýär. Diňe ikisi däl, ine halk hamma biz ünsberýät diýip halky ýanky küçüşdirjek bolýar. Näçip? Ýa soňky 3 ýylda DWT halk hereketi we demokratik opozisiýa halky galdyrdy, halky gözlerini açdy, halkyň gahry gelip başlady. Inni halkdan gorkup şunu edýärler. Diýmek ine 3 ýylda bizim gazanan dadymyz şu eýem görünýär. O gazanan dadymynyň biri şol. Inni biz bulary günne telewizorda çykyş etdiremiz o, ýagny görkezdiremiz o. Inni halka da ünsürp başlanyrdy. Inni halkyň içindäki azıcık haklary ünsürp başlanyrdy. Ol bizim tankydlarymyň netijesi we o bizim ýa gurumlary ýazyp, bozup, proses edip bar ýerde şu problemleri ýanglandyrmamyz üçin şu zatdan bolup geçýär. Ünsüren, ine ikinci näme edelim? İlki bilen Türkmenistan meclisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Pardon. Gulmanowa Ine ikinci video edelim. Ine şu ýerde täze ýaşy şaýdarynyň açaryny goşurmak dabaralarga çyrylyp Diýen ýokary ahlak nusgasyň parasatly sözleri dörüp. Ýagny halkymyzyň ýagdaýlaryny görkezýär. Käbir ine Watan programmasynda düýünden bular ýok, diňe halkymyz görkezýär. Ine şu videoda men näme görkezek bolýan ünsüren şu däp destur ýa Gurbanyň goýan däp destury. Bu türkmen halkyň däp destury däl. Kytaby puly maňlaýyna 3 gözek nimetmek. Bizim däp desturymyzda asly türkmeniň däp destury. Gurbanyň maşgalat biz edip görändik. Etmersem ýöne ine Gurbanyň bir idiotyň türkmenlere goýan däp destury şu ünsüren Birden halkamız enelerimizi gözelligiň we ýaşaýyşyň göz başa saplap, olara hemişe aýratyn gadyr goýup durup. Ünsüren Türkmen jemgyýetine gadymy de ýa medalymy, pulumy, Gurbanyň kitabyny ýa 3 gözek keldi, ne diýär? O niýeden ýapyşky? Öňü ýok da, o Sowet Soýuzyna da bu ýaly etdiren okdur bizi. Onu Gurbanyň bir gezek, ýa kitap ýazypmy, bir zat ýazypmy, kellerine bir 3 gözek nimetdi, bir idiot gylygyny etdi. Ondan soň hemmeler şonu ýanky etmeletdiler. Ine haçan ýolbaşy idiot bolsa, idiot gylyklar, däp desturlarym halka siňdirýär. Halkdan bir malam däl bir bilemok näme ýazyýar.
Ine şu zatlardan bir gitmeli. Türkmen halkı emele gelecek bolsak, yani Türkmen halkı bolacak bolsak, halk hükmüne emele gelecek bolsak biz şunu etmeli. Biz halk deyip köýüne ata-babalarymyzy ýatlaýar we halk deyip köýüne ýa-ni köýne zamandaky däpdesurlary ýatlaýar. O däpdesurlar ýitip başlady. Türkmeniň däpdesury ýitip başlady. Häzirki bolup duran maskaraçylyklary men size aýtmaýyn, menden gowulýaňyz. Men size aýtmanym bilen ýa aýdanym bilen men Türkmen halkyny pesedlemek, şonu aýtmasaň öňüne alyp bolanok. Men aýtmaly bolýan. Dogry düşünün. Gaty görmeşek ýokdur. Bunlardan bäri beýle Muňa toplumda hemde bu maskaraçylygy serdiň. Bir sen ene medalyny aldyň. Ine meňe jemem ene medalyny aldy. Ýa-ni 5 şagadan ýokary medal berilýärdi Türkmenistanda. Men ýalňyşmasam. Ya 6 çağadan ýokary. Ine birine mejemini aldy. Medal kä wagt dakynny, ýa medal berildi. Ýöne medalam kelletine ýa-da medal gujaklap ýatanok. Ol bir döwlet tarapyndan bir zat tasdiklanyldy. Boldy. Şo diýip seretmeli. Boldy oň bir başga nemesi ýok we şu medalyň baglygy sebäpli saňyl gowy berilýär. Ýa-ni çağlaryň kömegi ýok, ýene orada ýerinden berilýär. Ýöne ýa-ni medaly kelläňe başyna nimetmek ol men pikirimçe däpdesur bolup gidýär. Türkmenistanda manady hümmetsiz bolan manady kelletine ýa-ni urup durar. Gurbanulyň gerekmejek 58 kytagyň daşny ýa-ni kelletine degip durar. Bu däpdesur däl, bu bir maskaraçylyk. Ine şuraya maskaraçylyk gödök, biheppe gylyklardan biz gitmeli. Türkmen boljak bolsak. Bolmasa biz bara Gurbanulyň türkmenleri bolýar. Gurbanulyň ýa-ni alawaly zamanyň alawaly türkmenleri bolýar. Näme bolardyr? Kim olar Gurbanulyň alawaly serdar? Öz alawalylar atlar, piçikler bilen entep ýörebersin. Halk bilen iş bolmasyn. Şol bizim ýolbaşçylarymyz bolmalylar. Hakykatdan adalatly çözgükler alynan bolsa, adalatly ýa-ni saýlawlar geçen bolsa, şular hiç wagt ýa-ni sahna çykmaly. Hatda domprowynyň başlagan bolmaly şular. Gurbanuly gutorun kezzap. İşten kogulup şopurçylyk edip, ýa-ni Balkanda gyzyl diýişler ederek, ýa-ni o emalyny kıratgalap gyzyl diýiş goýdum diýip adamlar alýardy. Üstüne prokurator arda ýazyldy Balkanda. Şol ýaly maşennik. Şo maşennik diýiş doktor gyzyldan çaýlan diýişler goýup gyzyldan diýiş goýdum diýip ýa-ni adamy allap ýören adam. Ine hem maşençilik edip öz biheppe düzgünlerini ýa-ni bize siňdirip dur halka. Ine şonu görmeli. Men şoň üçin aýdýan bizim watandaşlarymyza, öz dogunandaşlarymyza ejelerini kaklygyny düşündirin. Hiç zady maňlaýyňyza Gurhanyň başga zat diýilmeliler. Prezidentiň iň dünýäde gowy prezident bolaýsyn. Oň iň dünýäde gowy kyta bolaýsyn. Maňlaýyňa diýilmeli zat ýok. Piselmeň, aýaga bükülmeň. Mert bolun. Bizim ata-babalarymyz buraya bükülenok. Şul iksany bizden gorkup ýören adamyň öňüne büküler ýaly. Ay men büküleyim, erti maňa avantaj berýär ýa-ni medal berýär, onu berýär, bunu berýär. Ol ýa medal atlaýan bolsa medal gerekdir. Şu ýaly bolun. Men bir sizden bir üýtgeç gahrman ýa üýtgeç bir arsa adam däl, ýöne aýdýan şul ýa-ni sosial we moral düşünjeleri biz saklamasak biz ýitip gider. Gön aýdýan. Üstümizden hemmesi güler. Birek üstümizden güler. Bu ýaly şu derejede biz bolmalylar. Münasip bolan gelme gyýylar bilen keşfinde mehirlilik, ýürek döşlük, wepadarlyk, parasatlyk hiýasatları gözellik bilen sağlaşyp goşýar. Halkymyň bu asyrly däpleri adamlar ähmiýetli hemde ýa-ni ol pampersi ýaşullar, arkadaş şöhrat diýip ılgap moňa medallar berip ýörenler, inni bizim aýal gelin gahrman gyýlarmyzdan ýa-ni moral taýdan gaçyrýar. Awraň gaçyrýar. Beýtmeň, medal alın. Siz münasip köp zatlara münasip, siz hakyky gahrman. Ýöne o medalyňyz ýa-ni kelleňizde nimetmeň. Diýilmeň o maskaraçylyk. Bütün dünýä görüp durşy zatlary. Odan bütün dünýä gülýär, bütün dünýä religiýany ýagny
ayratyn goýýar, döwleti ayratyn goýýar, halky ayratyn goýýar. 3 zat dürli zatdyr. Şoň üçin hemme zat bulaşdyrmaly, goşmaly. Oň üstüne de bir medal berýär, pul sowgat berýär, kellesine ýa-ni degirýärler. Gurbanlyk kitap ýa-da onam mecbur satyn almaly bolýardy, kellesine degirip, ýa-ni bütün dünýäde görkezler ýa-ni maskara bolýar. Betmeler. Ine şu videoyu özüňiz seretip bilersiňiz, indiki videoga geçeli. Indi men size başga bir zat görkezek bolýan, neutral Türkmenistan görkezek bolýan. Şu neutral Türkmenistanyň Ünsörün bir minut. Ine şu neutral Türkmenistan gazetini Ünsörün özem 6-njy mart gazetini Ünsörün, gowja Ünsörün şu zatlary vatandaşlar ine указ президента Туркменистана, yani президенттің карары о назначении освобождения от должности судей Туркменистана и присвоении их квалификационных классов. Türkmenistan'ın prezidenti suudların yorboşçuluğunu belirliyor. Şu bir kanun karar. Bir kanun zat şu. Men her unaygan Serdar Berdimuhamedov ve Gurbanly Berdimuhamedov bismillah deyip ýerden turundan başlap kanun bolýar. Türkmenistan döwleti konstitusiýanyň esasyna 3 tane häkimet bar. Ýagny birinji diýenim şu häkimet esasy häkimet. Kanun çıkarıcı häkimet, meclis. İkinci yerine getirici häkimet. Yani prezident, kabinet ministri. Üçüncü konstitusyonlu sud ve yokor sudlar. Şu ayratyn häkimetler. Serdar Berdimuhamedov sudun başyny ayırıp öz kararı bilen goýup bilenok. Bu gadagan. İkinci Serdar Berdimuhamedov öz kararı bilen hiç wagt ýa-ni meclisin ýolbaşyny bellemeliler. Onun bir kanun. Bolmasa konstitusiýa bolmaýan, konstitusiýa näme gerek? Konstitusiýada Serdar Berdimuhamedov bilen Gurbanly Berdimuhamedov döwlet başy boldy. Şular näme aýtsa şo bolýar. Bular bir tarapdan bir demokratik döwlet, demokratik döwletiň konstitusiýasyň esasy şerti şu. 3 tane häkimet deň bir liniýada bolmaly, gorizontal liniýada. Sebebi Türkmenistan bir topar dünýäň konwensiýalaryna gol çekdi, halkara konwensiýasyna. Halkara konwensiýa ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň demokratik halkara konwensiýalara gol çekdi. OBSE'däki halkara konwensiýalara gol çekdi. Şo ýerdäki çekilen konwensiýalar esasyna 3 tane häkimet deň bolmaly. Eger konstitusiýany çalşan bolsalar, ona konstitusiýany bilen çalşma sebebi Türkmenistan konstitusiýasyna halkara çekilen konwensiýalar, şertnamalar Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ileri serdilýär, ileri ýa-ni tutulýar diýip aýdylýar. Diýmek ol ýokary. Dogry düşünmeli şu zatlar. Şoň üçin bular konstitusiýany bulaşdyryp onu ýa-ni tualet kagydyna öwürdiler. Döwlet edýän Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ýa Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esasy kanuny. Ine esas kanunyň esasyna Türkmenistanyň prezidenti karar çykaryp bilenok. Biz Serdar Berdimuhamedowa oň işini öwretmeli bolýar sebäp. Ol görgüli hiç sady bilenok. Muny kakasy diňe öz wezipetini, ýagny prezident wezipetiniň kreslosyny saklamak üçin saklaýar. Hakyna amally hemme zadynam ýa-ni häzir öz çözüp ber. Oğluna gönaýa. Sen ýa-ni agzyň otur şo ýerde, men hemme zady özüm etjek. Men etmesem senden tok ýok hiç geli. Hemme ýerde onaýa. Özem gıýbatçy adam şol. Hemme kabinet ministri daýya, ahranatyň ýanyna ýa, hemme ýerde şonu bilýär. Hiç at başarmak, men bir zady dämedim, mundan tok ýok. Poňy tormus diýär. Hemme ýere ylgap kardalýa, Türkiýe gidip biznesmenler çagyrýar. Öýde bir top kararlar gol çekýär. Hano prezident ýokmy? Sen ýyzda bolmaly. Sen Türkmenistanyň içerisinde milli lider, sen şo ýerde şo milli halk bilen işler geçirip olary ýa-ni ruh taýdan ruh berip etmeli işler şol. Daş siýasat, ýa-ni Türkmenistan daşky siýasatyny sen kesitlemeliler. O prezident bar. Bolýar içinde sen kesitleseň şonu ýerine ýetiriji prezident. Türkmenistanyň prezentasiýa edýän bütün dünýäde prezident. Ine şonu düşünmeli şol Gurbanly diýen bir kanun jenayetçi.
Gurbanoğlu bu adam hakiki cinayetçi, adam öldüren, Niyazov öldüren adam cinayetçi. Türkmenistan basıp alıp Türkmenistan öz huzusu mellerine, yani huzuslaştıran adam Gurbanoğlu. Inni öz yani privilegiyalarını, öz häsiýetlerini halka sindirip halktan, Türkmen halkından, aňardan gelýän Türkmen halkından Gurbanoğluň yani alawaly zamanyň halkyny ýasapdy. Bir toporun yani emhemeşlikler, hökümetde işleyen alawaly zamanyň adamlary, aktivistleri bize atak eden bolýar, dedim bolýar, Türkmenistan goruduk diýip aýdýar. Türkmenistandan şuraya zatlar bolmalymy? Gören adyň maňlaryna näme edip arkadaş şöhrat diýmelmi? O Türkmenistanmy? Türkmenistanda bolmalymy şu zatlar? Şu zatlar niye eltýär? Ya bilen zokmy? Ya samsykrak görýärmi bizi? Ene men Türkmenistan çynowniklaryna aýdýan, emheme işgärlerini, polis işgärlerini. Siz o bize garşy görüşüp ýani öz işlerinizi edýäňiz, ay bizi gyssyk eýtdik diýip bilen, ýani siz öz geljeňize garşy görüşýäňiz, bilýärmi şunu? Siz Türkmenistanyň iksany yani iki keleli prezidenti Türkmenistan'ı uğurlap barya siz şuna kömek edýäňiz. Siz şuna kömek eden soň şu güne geldik. Eger opozisiýany golan bolsaňyz ýa-da halky golan bolsaňyz biz bu güne gelmezdik. Şuna katastrofa gelmezdik. Ne şu zatlary men bizim halkymyza düşünürýän emheme terroristlerim, yani banditler, polis banditlerim halkyň bir bölegi sizem düşünmeli. Sizin hem çağlarınız ahir bir gün götümü döpelersin, gidersin sen vezipeňden, sen gıylaňyz zorlanýar ikisi. Utonman Gurbanoğlu baran yerine gıylara terediýär, ýa-ni ýaş taliplara terediýär. O görgüller gönaý diýär, Murad abi krasalanjak gel. Biz ýa-ni ýüllermedi nem gürkezjek gel şoňa. Şonu görsek kellämde aşak kalýar. Akydip zor ýalar bizi ýa. Şey diýär gıylar. Milli lider boyunça ya barda şuraya talipler aydarlarmy? Sen kimin milli lideri Gurbanoğlu? Maşgalaňda bir heppeçilip 3-4 tane aýalyň var, Balkanda 2 tane çağaň var, Lewapda utonman baranda çağjyklaryň tüýrep barýan. Olar gelneje siz niýe terdiňiz? Näme şu kezzap çykanyna ýerine ýa şu kezzabyň aýalyp bütün dünýäde özüňiz maskara edýän. Utonaňyz ýokmy? Siz bir ahal gelini, ahal gelinleriň bir goýja bir ýa gylkyýaty bar. Ärinden öňe çykany. Hiç wagt öýünlerine barsaňam öňe çykýan näler? Ýerine duranlar, erken ýerine. Size oglugam ýok. Sizin dereňizde başga bir aýal bolmasa, şuya kezzagyň ýerine durmaz. Hawa men şu äriňiz däl şu. Bir näçe keleyler bar. Diňe şoň üçin götünlep koňmaly. Haramzadany. Muň ýüzüne nur ýa, yüzü ýa padoş ýa ýüzüne tüýkürseň süpürge ýa-ni. Şoňa ýüzü padoşyň. Diňe özüne milli lider diýip sözü almak we talipleri zorlap ýörmek ahranadan ýa şunu getirin diýip. O näme? Ol döwlet mi? Näme şu döwlet? Ýa-ni döwlet diýilýän, milli lider diýilýän näme? O näme da? Bu kriminal bandit hökümet. Bandit hökümetiň, bandit toparyň, ýa-ni hökümet diýilýän bandit toparyň ýol başdy, milli lider bar, onuň bandit toparyň ýol başdy bar, Serdar Berdimuhammedow. Sizin şansınız var Serdar bilen Türkmenistany ýa-ni düzükçe gurmak, düzgünlükçe gurmak, Gurbanoğlu ýaly bir paraxor, bir jellady gyra aýryp Türkmenistana bir ýüz keşip bermek şansınız var. Şonu ýitirmek. Ya siz ýeňilýäňiz 100%. Häzir sosial mediýanyň ötüşleri bilen, hemme ýa-ni informasiýanyň ötüşleri bilen diktator durulan, Putin durulan kim Gurbanoğlu kim aý? Ýykylýan siz taryha maskara bolup giýýäňiz. Sizi ýatlaryny üstüňizden gülerler. Sizin çağlarınız Türkmenistanyň hemmetini alyp gitdiňler. Doğun arnaşyňyz mektebe gelende Berdimuhammedow bolsa üstüne gülerler. Idiotyň akdymy şol. Şo Gurbanoğlu kezzap. Ya oğullar gelnejaň sen akdyňmy şol? Kezzaplar diýip üstüňizden gülerler.
tüýkurlar çağırmadan, aktıklarmadan. Şondan gaçın. Eger hakyky akıllı bolsaňyz beýle bolmalylar. Etdirmersiňiz. Bizim akıl ayalımız var. Hiç wagt öňe çykmaz. Görenler, eşitenler. Öz yerini bilýänler. Asıl Türkmen yerini şeyle. Lewap bolsun, beýlek bolsun, mary bolsun, yer jagyny bilýänler. Öňe çykyp, elbetde egerde prezident hakyky milli lider bolsa, halk muny söýýän bolsa, siz şo söýgin paýlaşyp bilersiňiz ýanyna bar. Ýöne gutoran kezda adam öldüren, ýa-ni öňkü diktator öldürüp, ýa-ni gelip adamı öldürüp beren adam bu, türmelere basyp gyryp getip beren adam bu. Bir hepbetçinin aňar başyny deşik geçen, ýa-ni senkan deşik geçen adam bu. Şonu paýlaşyp siz çykýaňyz we şoň ýa-ni awtoritet size geçýär. Men şonu ýatlatjak bolýam. Utunun. Siz bir arasında normal dip getip ýörtmüz, bir adam şekilli bir gelneje şekilli dip ýörtmüz. Siz hem şoňa ýerseňiz, ýa-ni ýanyna bolsaňyz, şu kezabyň ýanyna bolsaňyz, siz hem kezap ýa-ni awtoriteti ýitip gidýäňiz. Indi şonu ýadyňa çykarma. Men halkyma ýa-ni kömek etjek zat, kömek etjek bolsaňyz bara, şo kezaby aýyň şo hökümetden. Ogluma goşulmaň diýin. Oglum bilýändir ýoly. Ogluma mümkinçilik döret. Sen kagaz bolýan bolsaň, oglum wezipetine hormat goý diýmeli. O böküp Türkiýe gidip, o ýerde karz dilep, Dubaýa gidip karz dilep, baran ýerine karz dilýär, baran ýerine ýa-ni karz alyp onu ugrulajak bolýar. Bolýar karz alyp Türkmenistana getirip ogluna da ine men sana alyp berdim pul, şunu özleşdirdi, ýa-ni Türkmen halkyna kömek et, östür Türkmenistan diýen o. Arkada şäherini urýar. O ýerden pullary ugrulýar. Bu torun keza. Oslar diýär, biz Sowetni, Sowetniň nämedigini bilýän oňa. Diýiş doktordan başlap. Şu ýal kezaplary hökümete getirseň, hökümetiň hem ugrulýar, bandit toparna döredýär, ýa-ni geçirýär. Baýlyklaryň hem ugrulýar, haklaryň hem ugrulýar, öz oglunyň haklaryny hem ugrulýar, maşgalatyň haklaryny hemme zat ugrulýar. Şu bir zat ugrulap bolýan bolsa ugrulýar. Hatta ýanyna baranda kelleň öwürseň başga adam ugrulýandyr. Biznesmenler gaçýar şundan. Ýanyna barsaň pul dilýär. Ýanyna barjak gelip gaçýarlar. Ine ulan berdim hany. Sen ýanyna ýerine tirkeşip ýa-ni gidiş, ýanyna gidýäňiz. Hawa aýal hökmüne gitmeli bolýan hökman, milli lider prezidentden. Prezidentiň aýaly çykmaly. Ine Serdaryň aýaly çyksa, intek Serdar kezzaplyga ulaýaly, kakasaýaly başvuranok çyksa o bolýar, o prosedura. Ýöne siz haýsy tarapdan wezipeňiz ýok, zadyňyz ýok. Bolýar birinji ýa-ni prezident bolsa, perwe ledi dip oň aýaly çykmaly. Ine Serdaryň aýaly asyllyja. Çykana görnýänler hiç ýa-da. Diňe gowy zatlar işleýär o wagtda. Sizni öňkü hiç ýere çykmadyk bir awraja aýal maşgala gurbanyň ýa kezabyň ýerine tirkeşip şoň awtoritetini alýar. Men şonu düşünjek bolýan. Çykmaň, maskara bolmaň. Bolmasa sizem tanqid etmeli bolýar. Sizem halka düşündirmeli bolýar. Men şonu edetim gelýär. Aýal maşgalany syny ýatyr. Şo syladan hormatdan çykmaň. Gepleşige dowam eden hormatly vatandaşlar. Ine şu ýerde men ýalňyça görkezdim size. Ine Türkmenistanyň karary, Bikanun kararı Serdar Berdimuhamedov şu karar çykarýar. Ünsün ýa-ni Türkmenistan suwtlaryny öz belýär karar bilen. Eýen biduň. Diňe şuň üçin impeachment edip şunu ýa-ni işden aýrmaly. Sebebi bu konstitusiýa kararyny, kanunlaryny bozdy, maddalaryny bozdy. Kim konstitusiýany bozsa, prezident bolsun, adam bolsun, eger prezident bolsa, wezipetinden aýryp jinaýata çekilmeli, eger de ýönekäý adam bolsa, ona prokuratura jinaýat iş gylmaly. Men baş prokuror ýüzlenýän, siz Türkmenistanyň prezidentini ýa-ni jogapkarşylyga çekmeli, hökman suratda. Ýokary suwda ýüzlenýän, siz Türkmenistanyň prezidentini jogapkarşylyga çekmeli, siz karar almaly. Kim bellemeli? Olam siz öz başda karar alaňyz ýokda, ýa-ni suwtlaryň, ýolbaşçylaryň ýygnap, ýa-ni gizlin ses berişlik etmeli we şo ýerde saýlanmaly. Bütün dünyada şeyle.
Oraya bolmaly. Ine şoň üçin suwutlar size bagly, ýa-ni Kur'anla bagly, Serdara bagly, bir kanunçylyk, prokuratura size bagly, ýa-ni nime bagly. Sizde azatlyk ýok. Sizde ýa-ni bir ne öz başlyk ýok. Siz bir tarap däl, siz bir tarap bolmaly. Ýa-ni prezidentden bagly, hiç kime de bagly, ine ýokary suwudyň başlygy, suwutlaryň başlygy o aýratyn bir hökümet. Konstitusiya boýunça, bütün dünya konvensiyasy boýunça. Döwlet bolanda, respublika bolanda, şu bizim Türkmenistan bolanda, onu 3 tane ýa-ni şaha bolmaly. 3 tane administrativ guruş bolmaly. Ine şunu şu Serdar Berdimuhamedow şu karar bilen bozýar. Men şunu size aýtjak bolýan. Şoň üçin bu prezidentler, bu jenaýetçi. Bir kanun ýagdaýda prezident bolup geldi we bir kanun prezident, bir kanun kararlary bolacak ýa. Ine men şul zady size düşündirjek bolýan. Şulardan garşmaly näme gowluga. Bular günüň çykmagy bilen giýje güni kararlary ýa-ni çykaryp bizim konstitusiýamyzy, bütün dünýä halkara kararlary ýa-ni bozýarlar, konvensiýany bozýarlar. Ine düşünýänem däldir Rabakop şu zatlary. Ine şoň üçin men düşünürýän täze bizim köp düşünýän zadymyzy diňläp açyk dogruçy işläp başlaýar Rabakop. Biz şunun bilen Rabakov ýa-ni iş öwredýär, iş öwredýär. Tanqidler şoň üçin gerek. Tanqid diýenim men Rabakov tanqid etsem Türkmenistan peteldigide, Türkmenistan tanqid edem zor. Bir Türkmenistany şuň ýolbaşçylyk edýän adamy tanqid edýär. Şol şeýle bolmaly, şu Türkmenistan boljak bolsa beýle bolmaly diýip biz gaýtyp Türkmenistanyň awraýyny bütün dünýäde galdyrjak bolýar. Men muny MHM işgärlerine we Alawaly zamanyň aktivistlerine aýdýan. Şoň üçin ünsüň şu zatlara. Hormatly watandaşlar, gepleşigi dowam edelim. Men indiki videoňy görkezýän size. Ine bir minut. Bellek geçerimle doğru ine diýeriş Türkmenlik bir bolunjukla. Öň ol DWT aktivisti, öň. Men ýadymda Türkiýede wagty gürleşýär gaýdy. Onuň öz açlyk blogger boldy. Öz açlyk işleýär. Biz şoňa ýa-ni işimiz ýok. Men hiç kime ýa-ni aktivistlerden hiç kime jaňydyp sen şunu muny eýt, beýt diýip aýdamak. Eger DWT aktivisti bolsa, şu kuny toparýan bolsa, onunla gürleşýär. Mümkinçiligim et, onu da ýa-ni buyruk hökmünde däl gürleşip edýär. Men Ýewropaň terbiýetini eýem, terbiýetine geçtim. Men Ýewropa düşünjeli, ýa-ni Ýewropa düşünjeli adam ýaly seredýän problemler. Her kim öz haky bar. Sen şunu diýsen, onuň haky bar ýok diýmeli. Neşe seredýän. Şoň üçin men hiç kime dogry salamak. Ýöne häzirki günde ine ünsüp seredýän aktivistlere öňe çykan aktivistler, ýagny arasynda köp olanlar bar, gyýlar bar. Tüweleme, berekerler, soňky wagtlar ine biz 2 ay çykmadyk bolýan, ruhtuny açyp, käbileri arkadaş şokrany gyýrýarlar. Ýöne siýasat diýmek, bu sprint distansiýasy däl, gysga distansiýa däl, bu marafon distansiýa. Ýagny sen şu öňe çyksaň, sen şu ýygydy öňe gitmeli, ýyllap gitmeligini unutmaly, ine ýyllap gitmegi unutmayan adamyň biri diýerleşdik. Şunu men gürleşdim. Passajer bolayma beýlekler ýaly. Sen görüş nakansa durgun niýdim bolýan. Şuýum ýa-ni ýürüm urinça men görüşün arqyn bol. Biz tanqid etdiýdim. Gurbalyň tanqid şu bir näde olur? Nime diýen hereket bolsa tanqid edýär, inim tapagy ýokdur. Bize iş görkezersiň diýen. Bol arqyn boluň, Murad aga men öz ýerimi bilýän, men işleýän. Bize şu ýaly aktivistler gerek. Şunu gerek. Eýer mesela için kim ýolbaşçy bolsa da ine şu ýolbaşçyny ýol görkezmek üçin tanqid edip, ýa-ni ýalňyşlary görkezmek üçin şu ýaly mert bolanlar gerek. Bolmasa daş töwerinde pampers ýaşlar üýşerde seni ýa-ni sypalap, seni ýatyryp, ay sen malades, sen ýa-ni medal bermeli, sana 5 tane medal berdi diýip seni ukladýarlar. Seni bu uklap ýa-ni çökürdiň döwleti. Oraya bolmaly. Bäsleşikli hakyky kim pozisiýasyny gowramaly, düşündirmeli. Eger argumentlaryň pes bolsa, beýleki tarapy argumentlar köp bolsa, sen boyun almaly.
ýa-ki ötüşüň şertler şeýle. Ine men bellek geçip bolýan Razakov, Direliş, ine şoluň toparlaryny giyýän oglanlar tüwelime berekeler. Biz inni yani gepleşimiz dowam edeli. Hormatly watandaşlar, siz görün bolsaňyz, halk maslahaty geçirildi. Men şoň videosyny görkezdim. Gurbanyň ahir biz tankit edip bulary ýadatdyk. On ahir kitapçany görkezdi. Ýagny bular hakyky meýnamany yani çap etdiler. Ine Türkmenistanyň 2023-nji ýyldan başlap yani 30 35 50-nji ýyllara çeldi. Ene içinin sosyal, iqtisadi, siyasi ve beýleki ugurlary üstüne diýip meýnamy kabul etdiler. Men tek meýnamany göremok dogry, diýe ony her ýerden görülýän elektron versiýasyny beýlekini bir öwrenjek şonu. Näme zat ýatdylar içine. Ine Gurbanyň şonu ýa-ni nimede görkezdi mejlisde, halk maslahatynda. Ýöne bir zat bellek geçip bolýan, men şu meýnamyň bir topar soragyna terip geçjekdir. Öňki Türkmenistanyň prezidenti bolmak üçin Serdar Berdimuhammedowyň meýnamasy Aliýewiň ýa-ni prezidentlik programasynyň meýnamasyny ugurlady. Indi şu gerek bulan kimkini ugurlady? Men şonu ýa-ni serdip aýdam size. Meýnamany elme alaýyn, bir öwrenip aýdam size. Niýeden şular ugurlady? Indi gelin biz şol meýnamanyň käbir soragyna serip geçelim. Ýalnızca men görkezdim, şu meýnama tesirlemeler nimede, ýagny şu ofisial saýtda Türkmenistan bugünniň ofisial saýtdan aldım men. Gelin men şu ýerdäki ýazylan meýnamanyň gysga ekstra ýa-ni meýnamanyň ýa-ni meselelerini tertip geçelim de we görelim şolar Rabakopdagy şunu oňurlaýarmy ýa bu ýöne bütün dünýäni we halkyny aldymy üçin meýnama. Gelin seyredelim. Ine hormatly watandaşlar, iýini diňleň, men iýine mukap bereyim. 2024-nji ýylda öňler gaýtadan işlemek we taýýar öňler çykarmak boýunça kärhanalaryk taslama kuwatlaryna çykarmagyň eksporta gönükdirilen önümçilikleri mümkinçiliklerini giňeltmegiň, importyň ornuny tutýan harytlaryň önümçiligini diversifikasiýalaşmagyň meýilnaşdyrylýandygyny aýratyn bellemek gerek. Bellemeli, maksatnama almaly. Ine mysal üçin fan tehnologiýany östürmeli. Internetiň giňligini biz 2 megabitden 10 megabita çıkarmaly. Ya da 1 terabayta çıkarmaly. Onun için biz plan operatorları täze, yani konkurensiýa hasabyna operatorları yani bazara goýmaly, yani Türkmenistan içine salmaly. Bir topar bütün dünya operatorları getirip biz internetiň servisini Türkmen halkyna bermekde konkurensiýa edip şoň tiýirini galdyrmaly. Ene bu meýnamy. Innovasiýa näle etjek bolýar? Bular näle innovasiýa pikir edýär? Mysal üçin sen gazy çykaryp alýan. Şo ýerde pateriýalar bolýar, ýa-ni çykdyjylar bar. Şolary ýa-ni üçüne gowulaşdyrmak üçin gazy mundan beter köprek çykarmak üçin innovasiýon tehnologiýa. Onu ugurluk açyk aýtsam, siz Türkmenistanyň baýlygyny ugurlamak üçin täze innovasiýon tehnologiýany ýa-ni edip goýup ugurluk köpelçek bolýar. Halka näil mundan nime? Diňe diýen te ugurlayan pullardan Türkmenistana hiç hat gelen ok. Arkadaş şäher bolýar, Türkmenistanyň halky görgüli daşyny gidip işlemeli bolýar. 45% daşynda. Türkmenistanyň içindäkiler maň günne ýazýar. Görgüli talipler esasanam Russiýany we beýlik döwletlerde ufak gelen diplomly adamlar aýdýar. Murad aga, bize vatanymyza gelip bir diplomalyk gelip bir ýa-ni nime deli, biz doktor bolup işläpýärys, biz muallim bolup işläpýärys, gelip vatanymyza ösdürür bilimler berelip, alan bilimlerimizi paýlaşan diýip gelýär. Doktor boljak bolsaň, diplomuny ýa-ni tasdiklajak bolsaň $3000. Muallim bolup gelip diplom tasdiklajak bolsaň $2,500. Bagşly bunu Serdar Berdimuhammedow sizin ýa-ni meýnamaňyzda bu zatlar ýok. Stavkalar ýok.
Ministerstva obrazovaniýanyň stavkalary ýok, bu Garabazardaky ýa-ni parhor stavkalary ýok. Siz ýazmansyňyz şu zatlar, ýazmalydyr. Şol $2.500 men $1.250 getirjek parhorlyk stavkany. Ýa-ni men işe girmek üçin, banýyda işe girmek üçin $10.000 bolsa şonu bäçe getirjek diýip bir gowuluşdurýan bir zat aýtmaly. İrini men size okap berin. Şeýle hem Türkmenistan geo-iqtisady we geosiýasy yerleşişiniň amatlıklarından peýdalanmak, daşy gurşawy goramak, ekologik awdançylygy üçin etmek, ähli uğurlarda ýaşly iqtisady üstürmek, ýaşyl iqtisadyýaty üstürmek şu ýyl üçin gözüňde tutulan esas maksatlardır. Eýýem şul mümkin näl. Bir sözem şu aýdan dağıtlarının bir sözem mümkin näl şu ýyl. Bu 2024-nün maksatnamasy. Gelin sert geçin. Geo-iqtisady, mikro-iqtisad diýen. O Türkmenistanda kreditna denejli sistema ýok. İşlän ok. Türkmenistanyň manady ýa hümmeti ýok. Konvertasiýa ýok. Konvertasiýa bolmasa sen iqtisadyýaty näme işletjek? Hibrid bolýar. Özem erwet hibrid. Bir adam alsaň eli aýaksız ýa hibrid bolýar. İşlän ok. Sen näme onu işletjek? Egerde sen ýa-ki iqtisad sistemaň gurulmadyk bolsa, sen manadyň näme saklajak? Karar bilen emgemeni sürüp saklap bolmaýar ony. Onu bazar kesitli. Diýmek bazary sen ýa-ki bazarda oýnatçy bolsaň, esasy manady oýnaýan ýa Merkez Bank ýa-da hökümet boljak bolsaň, inglisiýan bolmaly, valyutaň taýar bolmaly, emisiýalar ýa bir topar finans instrumentler bolmaly. Eden o zatlar, bilen o. Badygyndan bilýän näsin? Ine şu ýaly Türkmenistanyň Serdar Berdimuhammedow BK prezidentiň maksatnamasynyň men käbir bölüklerini aýdym. Hemmetini okusaň hiç ilmanysam ýok. Şunam ağzını doldurup gurbanly ýa-ki görkezýär şunu. Halk ýa-ki maslahatyna meclise kabul edýär-de ine Yonuş Gurbanow, ine maksatnamamyz bar diýip aýdýar. Boş. Ýaşyl tehnologiýa, ekologik tehnologiýa on her gaýdyp geler. Ine ýyny okap berin. Hormatly prezidentimiň minister kabinetiniň giňişleri meclisinde ýurdumyň oğuzok pudugyny düýüp öwretmek maksady bilen Türkmenistanyň oğuzok ministerligini üýtgedip gurmagyň hasabyna Türkmen Galla Önümler Döwlet Birleşigi, Adyk Tenagat Döwlet Birleşigini, Mallarçylyk we Guşçuluk Tenagat Döwlet Birleşigi, Türkmen Paxta Döwlet Konserni, Türkmen Oğuz Hyzmat Döwlet Birleşigini döwretmek hakynda kabul eden çözdi. Bu uğurda möhüm ädim boldy. Ine şunu men gaty dogry ýa-ni hereket diýen ýöne bu bir taktik hereket. Strategiýany gurmak üçin maksatnama ýa-ni etap planlar bolmaly. Onsoň sen takça geçip bilersiň. Ine biz öňe aýdyp gelýär. Türkmenistany umumy dolandyrjak bolsaň blok bölmeli. Mysal üçin paxtany östürüp ýa-ni ekip yetiştirip östürüp hasylyny alyp onu satyp ýene daýhanlara pul berjek bolsaň ýürüýte Türkmen Paxta konserni bolmaly. Türkmen Paxta konserni Türkmenistan öwren Serdar Berdimuhammedow. Türkmen Paxta konserni Türkmenistan hökümetinden ýa-da Merkez Bankdan kardanmaly. 300 milyon, 500 milyon. Şol abarot bolmaly. Şol abarotyň üstünden ol daýhanlara karz bermeli. Ýagny ol daýhanlara karz bermelerle ýa-ni Merkez Bankdan üstünden daýhanlara karz bermeli. Ýöne garant hökmünde Türkmen Paxta konserni bolmaly. Sebäbi şoluň öndüren haritlaryny Türkmen Paxta konserni valyutaň ýa meçhurunda şu $1.350 bolsa $1.200 garantirowna ýagny manadyň konvertasiýasynyň üstünden satyn alsa men size aýdyn. Daýhanlar barlamagan. Öýler paxta plany öýler daş edýär. Barlamagan merkler. Üstüne ýa-ni kabinet ministrini geçirmek, ýygynyny geçirmek gerekkel, gidip ýerleri barlamak gerekkel. Giýje bu nedişlerlerde oğuzlyk aldylar. Ine paxtan çözgü düşün.
Haçanna sana paxta tapşyrylanda sen 1350 dolar bolsa, şoň wagty 1200 dolardan manatda 3,5 töleş bolar. Ýöne konvertasiýadan takla. Urulday istenik wagt konvertasiýa etbilýär. O hojaň paxta bölümi boldy. Indi şoňa servis edýän, ýa-ni suw hojalygyny, şoňa servis edýän o hyzmat maşinalaryny, traktorlaryny serit görseň, o ýerde şurýaly özgeçlikler etmeli. Galla önümler hem şurýaly. Şurýaly blok edip paýlaýan da şo ýerde özgeçlikler etmeli. Serdar Berdimuhammedow belli şu zatları. Ine şurýaly ykdysadyatda bu hujumna revolýusiýon hereketler etmeli. Ine şu zatlar ýazylmaly, aýdylmaly we ýa-ni meýnamada 2024 meýnamatyny görkezilmeli. Ine hormatly vatandaşlar, men size gysgaçyk bir näçe parçalardan ibarat bolan meýnamaň ýa-ni meselelerini okap berdim. Iň esasy adam ýene bir okap bereyim. Ýa-ni şu maksatnamaň içindäki esasy bir men gözüm önüne düşen esasy. Mälim bolşýaly ýurdumyň ähli ulgamlaryna ilmi tehnika ösüşiň gazananlarynyň ulanylmagyna uly üns berýär. Ilmi ösüş niýeden bolsun? Sen studentler Türkmenistana berende olaň diplomlaryny, ýagny pulu ýa-ni tasdikleýän. Ondan olar iş berýär. Türkmenistan hemme derecede parahorluk öskütti. Hemme derecede parahorluk şeýle ösen, şol pul vermeden hiç saat düzet bolmak. Ünsörün Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halky öz puluny gidýär daşlar ýurda. Özü okuýa, kösenýä konversasiýaňyza ýok. İşläp, okap, ýyjy güni şol görgüller diplom alýarlar. Bilim alýarlar. Türkmenistanyň şo bilimleri ýok. Ine sen bütün dünýä bilimleri ulanjak diýene, ine özü gelýär Türkmenistana talip, ýa-ni institutlar diplom alyp gelýär. Sen şolary garşy alyp ylgap, özüň derrew diplomlaryny tasdiklap, derrew şonu ýa-ni banisalara goýmaly, derrew şolary ýa-ni şolaryň tejribelerini, şolaryň ilmi tejribelerini, ilmi bilimlerini ulanmak üçin puwdoklar salmaly. Onu başarsan içinde etmeli. İçinde etmeden, içinde diplom, institutu girmek için, parahorluk bolan için, indi daşından taýar gelen spesialisti, ağzına özü girýär şu nakar. Şonu çeýne bilen. Şola ulanmaly. Özüň ylgap, tapıp şolary diplomlaryny tasdiklap, ýa-ni Türkmenistanyň hemme puwdoklaryna, medisina, obrazowaniýa, ýa-ni industriýa, hemme ýerine salyp, şolary östürip bilýär. Ine sana yeni bir astuce diýýär. Fransuzlar astuce diýär. Yeni bir ýürütürleşdirilen bir usul Türkmenistanyň ykdysadyýatyny galdyrmak üçin. Ine ýerine nime delin? Maksatnamada milli senaty innowasion esasy östürmek we ykdysadyýatyň ähli puwdoklaryna san tehnologiýalar günnün ornaşdyrmak. Eýem şol mümkin näl. Sebäbi innowasion tehnologiýany sen getirseň hem adam ýok onu innowasion tehnologiýany ornaşdyrýar we şonu unutup biler ýaly. Daşarykdan gelýän diplomny şonu innowasion tehnologiýa düşünýän, ornaşdyryp biljek, okuwyny alyp biljek derrew we şonu ýöredip biljek adamlary işleden ok. Senin parahor hökümetiň şolardan pul alýar diplomlaryny tasdiklamak üçin we şolary işe almak üçin 10.000 dolar soraýar. Niýeden bersin olar görgüli studentler? Student bolup, bilim alyp, işläp, dogun ardaşyny saklap gelen adamlar. Olar niýeden baý bolsun? Soňguja 1.000-2.000 dolardan diplomlaryny tasdiklamak üçin berýärler. Häzir işläp men gazanaryn diýip işemýär. Türkmenistan terk edip gidýärler. Ine öz-özünden gelýän şansam sen ýok edýär. Özüň şans döreden ok. Ýa-ni gaýdyşmaýaly. Gelýän şansam ýok edýär. Sen näme Türkmenistany ötürjek? O meýillamaň näme sen boş burada? Ýeriniň näli? San tehnologiýasyny ötürmek. Gününden ornaşdyrmak, ýa-ni san tehnologiýasyny ötürip gününden hem ýere ornaşdyrmak. İnternetde ine sen öz maksatnamaňy etjek bolsaň, Serdar Berdimuhammedow. İnternetde açsaň,
birinci ädim öz maksatnamaňy etmeň birinci ädim etdiň bolýar. Şunu etmesen hormatly watandaşlar şu aýdan zatlaryna inanmaň pohypdyr. Serdaram gurbanlan pohypdyrlar. Hiç zat ötmeýärler, oňurmaýarlar. İnternetde Türkmenistana ornaşdyrmasa hiç adam oňurup bilmeýärler. Häzir hemme innowasion tehnologiýa, hemme öýleşler internetin üstüne edilýär. Fransada men videosunu gerek bolsa görkezýän traktorlar işleýär öýleri, yer türýärler, ekýärler, daşyna öýdüne oturup ýa-ni GPS-iň üstü bilen ýa-ni programmasiýa edip bu traktoryň ýürüýüşini programmalaşdyrýar, gidip çay içip otyr öýüne. Şu ýaly bäde daýhanlar traktorlary işledýärler, öýler ýa-ni meýdana baran bolýar. Barýa meýdana gıratyny getirýär, programmir edýär, traktoryny otlýar, gidýär. Ýöne kamera edip dur, çay içip öýünürler. Şunu näerde bolup daýhanlar çykyp Macron'un külünü çykarýar. Hani bizim daýhanlar? Sizde tehnika traktora aňyrda dursun. Sizi ütüp barýarlar. Talap barýar hökümet. Bize oňa geler. Ine şu ýalatlar, ine önümçük bilen ilmiň özara baglanşygyny puhtalandyrmak boýunça işler durmuşa geçirmek göz öňünde tutulýar. O näýilsin ýaş spesialistler almadan, içindäki ýaş spesialistler pul bolup tuturýar boş. Näýilsin şu zatlary ýa-ni önümçülük bilen ilmi baglaşdyrjak. Men şonu düşünemem. Yine de boş. Onun bir taraflık parahatçılık, söýjülük, özara bähbitlilik, din hukukluk, ýüreligine esaslanýan daşar ykdysady siýasaty üstünlükli alyp barmak bilen döwletara we sebitara hyzmatdaşlygy üstürmäge möhüm orun berilýär. Yine de naborslov boş söýler. Türkmenistanyň adam haklary işläni, Türkmenistanyň dolantyryp gelýän MHM banditler, polis banditler siz bir ýa-ni maksatnama ýazýan bir ösün döwletiň gene ösüş ýa-ni maksatnamasy ýazýan. Bizde şu ösün döwlete barmak üçin ýürün gerek bolýar sizin bilen. Sizin bir aktygy bir gün nam edip o beýle bolmaz. Biz diňe ýa-ni halky allap ýaşap ýörüz. Ahir mene indi durjak diýip men şu halka östürjek diýip bir edämede 100 ýylyň içinde sizden topluyor. Düşünäňiz o ýalanlatlary. Şu ýal maksatnamany öňe goýmak utanç. Prezident üçin utanç. Ine ýene bir näçe parçalar okap bereyim men. Döwlet maýa goýum siýasatynyň netijeligini ýokarlandyrmak we ykdysadyýata gönükdirýän maýa goýulmalaryň maliýe çeşmelerini kämilleşdirmek ileri tutulýan wezipelerin hataryna ketgitlenildi. Ine döwlet maýa goýum siýasatynyň netijeligini ýokarlandyrmak. Döwlet maýa goýum siýasatynyň gurruna diýen. Türkmenistanyň büdjeti bar. Hemme ýerden ýygnanýan pul. Şoň içine tebigatyň satylýan pullar baranok. Olar ýürütülüşdiren gurbanyň şoduna barýar. Siz näme muny maýlaşdyrjak bolýaňyz? Siz Türkmenistanyň 30% maýlaşdyrjak bolýaňyz, ýöne 70% gurbanyň şoduna barýar. Onu kim maýlaşdyrmaly? Siz gurbanyňa aýtyp bilýärmi şo sözi? Kaka uğurlamaň, besette davay büdjede pullary uğrat, Merkez Bank şonu dolandyrmaly diýip aýtyp bilýärmi şonu? Şonu aýtyp bilýän bolsaňyz, şu sözleri ýazmaly. Siz gurbanyň şodundan pullary aýryp Dubaydan Günü Türkmenistana getirmeli. Ýagny Merkez Bankyň şoduna pullar gelmeli. Teýwalykdan satylýan satılıp gelýän valutany Türkmenistanyň Merkez Bankyna goýmaly. Sizde häzir kriz, sizi Swift'ňiz işleýän ok, size sanksiýa goýuldy. Ruslar kömek edýär. Näçe alýan halky, näçe aýdan okşulatdyry. Näçe alýan, näçe aýdan ok. Bizde pul ýok. Biz sanksiýada otur Swift'imiz işleýän konvertasiýa ýok bizde. Biz başga döwletlerden pul ýygnap özem musulman döwletlerden almadyk, Ýewropa döwletlerinden alyp bilenok, orada sanksiýa bar diýip näçe aýdan ok şonu. Näçe halka alýan.
Hormatly vatandaşlar, bizim geleceğimiz yok şular bilen. Men aýdýan, häzir Türkmenistan sanksiýada. Ödem Ruslara kömek eden için sanksiýa goýuldy. Swift işleni. Hatta Rossiýada Swift işler bizde işleni. Sanksiýa. Şoň üçin Gurbanuly şol bilen duşuk bolanda, ýani Merkez Aziýa wekilleriniň ýanynda ylgap baryp, şonu aşşak bolup, men size gaz bereň, ay watanmy sataýyn, ayağımı satayın, çağlarımı, atlarımı, piçiklerimi, itlerimi satayın. Yine salamlaşın, bize pul verin. Biz başka lazımız yok deyip ılgap baran adam. Her bütün dünyanın ayleniyor şey. Dubai'ye varanla 100 tane kıyın elti yaşıyor. Yani ki padişahını nimettirmek için. Kardanmak için. Utonçsuz bir haya. Yine o olarak gelince şu zaten ünitverim. Şunu aydın o. Sen siyasatında Türkmen kıyılarına adar verme. Koy sen şoları. Sen eyyem bir yaşlı adam. Sen eyyem bir kıyılan Allah'ın yanına varmalı. Koy şu zaten sen min maskara edin deyip olarak gelince. Düşündün mü şolı adama? Düşünýän bolsa şu güne gelmedi Türkmenistan. Yine ýygyny dowam edelim, hormatly vatandaşlar. Maý goýumlary diýerde Türkmenistanyň büdjetinden Gurbanuly $3,5 milyar alıp öz köşkün nimetini gurýar. Arkadaşlar. Onanyň hormatly vatandaşlar Türkmenistanyň büdjetine 15 milyardan 22 milyarda çelip pul gelýär. On her bir gelýän puly ýa-ni uğurlara, pudoklara, ýa-ni deň derecede ýa-da deňdäl derecede paýlanylgy. O büdjetin profitsiti bolanok, ýa-ni Türkmenistan köp pul gazananok. Köp pul gazansa başga büdjet rashodlar derhal goýulýar-da, ýa-ni balansa çykarýar. Nola çykarmaz. Stabilizasyon fond edip biler Türkmenistan büdjetinin içinde. Ýürüýte stabilizasyon fond şuraya agry ýagdaýlar bolany, şondan pul peýdanalýar. Ulum ýok. Hiç tat yok. Mumu seyretmeden Gurbanuly kezzap näme diýär? 3,5 milyar alýa büdjetden diýmek, öňkü planlaşdyrylan pullar ýetenok mektepleriň remontlaryna, size metbugat öýleri gurmana, panisary gurmana, sizin köçeleriňizi oňurmana, zeýkeşleriňi arasalaman, o zatlaryň pullary alınıp günü arkadaş şäherine gurýar. Häzirem birinji oçurny gurdy, ikinji oçurdyna kardan ýör. Türkmenistan batyryp gidip oturmur. Şu ýaly bir sogat, ykdysady bir sogat iki sany adam Türkmenistany östürýär maksatnama alıp Türkmenistany östürmäge aňarda dursun. Maksatnamasy boş. Geljek ýok. Men şonu düşünürjek bolýan. Şol iki sany idiot bilen geljek ýok. Esasan Gurbanuly idiot aýyrsak, mümkin serdar düzeler. Ýöne şu Gurbanuly idiot bolsa, bu şeýle bir kezzap öz ogluna da rol beren. Ine biz bilip goýmaly. Haçanla kezzap şu Gurbanuly kezzap sahna çykanda ýa bir ýerde görseňiz, ýüzüne tüýkürmegi unutmaň. Ine şu kezzap bolansoň biz şu güne geldik. Ýalgyna çykarmak. Ýygyny kap bereň, munyň özü bäsleşligi ukyply senagatydyr. Önümçülük döretmek boyunca inovasyon teknolojileri hem de taslamalara esaslanyan pudoklara çekilyen hususi eriştelerin giyirimini giňertmek arkaly döwletde dakylsız pudon, daşary ýurt, maýa goýumlarynyň paýyny artdyrmaň gözüňde tutýar. Siz düşündiňizmi? Düşünmeňiz men azajyk düşündim, siz düşündirjek bolýan. Daşary ýurtdan pul çekjek bolýarlar. Yani ki Türkmenistan'ın maý goýumyny köpertmek üçin. Şoň ýa-ni daşary ýurt maý goýulmagyny paýyny artdyrmagy gözüňde tutýarlar. Men ýene bir gezek gaýdyp geljek bolýan, daşary ýurtdan pul aljak bolsaňyz, Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedow. Hiç bir baý, häzir baýlar näýli? Olar berk bolan ýuristler we analitikler we ýa-ni ulul firmalar ýa-da döwletleriň olar sana pul beýle berilmeýär. Pul beýle ýa-ni berilýär diýip siz alyp bolýan adamlardan, alyp bolýan döwletlerden, firmalardan aldyňyz, batdyňyz. Indi başga siz dünýäde tanalýan başga adam berip bilmezdi pul. Indi pul aljak bolsaňyz näme etmeli? Bütün dünýä pul bazarlaryndan pul aljak bolsaň, sen öňe projekt goýmaly. Proýekt goýmaly. Proýektiň goýuňda sen
proyektinde görkezmeli. Türkmenistan'ın içindeki inostranslara, yani daşurt adamlara, firmalara bunun kanunlar şu yerine yetirlik gelýär. Siz bolsa daşurt biznesmenler talap ýorsunuz. İkinci, adam hakları yerlerine o diýmek, erteki gününe bir diktator gelip bizim yani daşurtdan gelen adamın pullaryny uğurlamak kanunlar işler diýdigi. Şu zatlar bolmasa bir köpük gelmeýär. Düşünýärmi şunu? Maksatnamanda sen müň ýagay. Siz Türkmenistanyň halkynyň elementarny haklaryny beren doga. Ondan beýlik döwletden analitikler derw seredýär. Bärik bir sokulmaň. Bul bir ýa-ni kosmosyň bir gara deşigi şul. Pulluňyz bulardan alymam bolmaýar diýip. Şeýle seredýär. Siz düşünmeseňiz ine men iki sözde size düşünürüm şonu. Ine ýene bir kiçirak nemeni okap berin. Kiçi we orta telekeçiýiniň östürmegine hemme taraplaryň goýuly bermek hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow alyp barýan döwlet siýasatynyň esasy uğurlaryň biridir. Gara gözüm, gara dağım. Telekeçiler giýje günni ýegenler talap ýorlar. Sen näme östürjek? Hay Allah. Näme östürjek bolýan? Östürjek bolsaň birinji şolar durup sen ýegenler daşary ýerde kowda gaýdyp Türkmenistanda gelmedi. Sen Türkmen telekeçilerden, yani sen ýegenlerinden Türkmen telekeçiler gora sen. Gaýrat et. Ya türme sal ya bir yani lagerette 200 tane polises koydu şolar çıkartma şu yerden. Şeydip sen telekeçileri östüremeden gorap östürüp bolanyň başgaça. O sen bu boş sözleriň ýerine hereketler bolmasa boş ol. Aysan aýdy bermeli hormatly wataşlar. Şunun bilen baglylykda amatly işewirlik gurşawyny döretmek, bazar gatnaşyklaryna geçmegi çaltlaşdyrmak we dürli pudoklar telekeçilik işiniň girimini giňeltmek şu ýyl üçin esasy maksatlaryň kataryna kesiklenildi. Biznesmenler begeniň terpeklerini ýokaryzyň. Häzir Serdar Berdimuhamedow 2020-nji ýylyň aňarsyna ýetmäkäňiz size manadan konversasiýasyny görýär. Konversasiýany görýär. Arqyn gidip çykarýar edýär. Sizin harytlaryňyz arqyn gidip näme alsaňyz getirip konversasiýa ederýär etjek diýip ine boyun alýar. Şul bolmasa da ýüzüne tüýkürmüş. Ine hormatly watandaşlar, men size gysga çok hak berdim. Ine şu ýaly okusaň oka bermeli. Ine son qynam okap berin, onun başga okujak gel sebebi. Köp saat belledim, köp saat okusam bir näçe saat gider, ýöne inson qyn okaýyn. Öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegini, täze döwrüň talaplaryna laýyk gelýän milli sabit we halkara ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine, döwletimiziň dünýäniň ykdysady ulgamyna işçen goşulmagyna, daşar tövda dolanşanyň ýokarlanmagyna, türkmen önüm öndürjüli bäsleşige ukyplygynyň arttırılmagyna, ähli ulgamlarda sanyny ulgamyň iýdigi derli ornaşdyrmagyna, ilatyň durmuş goragyny kämleşdirmegine goşant goşmagy maksat edinýär. Yani şu maksatnama ve Serdar Berdimuhamedow şonu maksatnama edinýär. Ünsürün. Halkyň hal maddi ýagdaýyny gowlaşdyrmak. Sanyny ähli ulgamlarda sanyny ulgamyň iýdigide ornaşdyrmagyna. Gara dağım. İnternet nirde? Şondan başlasana. Şul aýdýan hiç wagt indi sanyny tehnologiýa diýme. Sanyny tehnologiýa ine edýän diýsen, birinji şu internet goýmasaň pokypsyň, ýalan aýdypsyň. Watan habarlary programasynyň diktorlaryna aýdýan, siz okumaň teksti. Sanyny tehnologiýa arkaly ine ýygnak geçýär diýmeňini. Sebebi şonu diýeningizde internet ýok, sizin sözüňiz boş bolýar. O ýazyp berilen teksti okumaň, boş ol. İnternet bolmasa sanyny tehnologiýa ýok. Ol Serdar üçin internet açyp kabinet ministriniň ormansaryna internet açyp galyn döwletiň internetini baglasaňyz, petikleseňiz ol insan tehnologiýasy ötmeýär. Şoň üçin ulanmaň şu sözi. Ulansaňyz bütün dünýä üstüňizden ular. Eger şonu ulanyp dursaňyz men ors diline çykyş etjek we frans diline çykyş edip
Bütün dünyada sizi maskara eder. Indi şol san teknoloji sözünü ulantamaz. İnternet açman şonu ulantamaz. Men sizi maskara ederim. Şeyli bir reportajlar eden monmara. Bütün dünya üstünüzden ular. Ine günah yiyen. Ine daşarı söwda dolanışyny ýokurlandyrmagy. Siz içki siyasatı umurlaýandyk, daşky siyasatı umurlaýandyk. Ýa-ni geopolitika hakkında görünür yani. Geosiyasat etmek için sen siyasatçı olmalı. Kurbanın siyasatçı mı? Baran yerine yani yallaklap ayaklarına okşayan. Baran yerine Erdoğan görse doğun ver ya Erdoğan can sana yine bar prezidentler otur utunman şoron yanına ya Erdoğan'a Talip Recep Erdoğan'a Nobel bayrağını vermeli. Beyleki prezidentler üstüne uluyor. Bu haramada kim? Birinci prezidentler bizim aramıza girmeliler. İkinciden oğlunun üstünden güllürcek olup gelip şuraya idiot saatlara diye bizim maskara diye deyip aydiyalar o. Kömekçileri. Prezidentler öz aralarına gülüşüyorlar. Yine şuraya geopolitikana anlarda dursun geosiyasat. Elementardan siyaset yok ha. Hiç siyaset yok. Bar siyaset yallaklık. Ön niyazın elini oğuşap yoran adam yine şol sistemini alıp geosiyaset deniyor. Geosiyaset. Maskaraçılık. Biz kurban oyun yani hükümetten çek ayırmasak var ha. Şul adam Türkmenistan şeyler maskaret diye olun biz şunu yani yuvum yetişmez. Yetişemez ama. İyidir yani üzüksüz maskaretlik otur bizim kuvram yetişmez bu. Şuraya maskara. Yine şuraya hormatly vatandaşlar Türkmenistan'a Serdar Berdimuhammedowyň ýa-ni maksatnamasy kabul edildi. Şu maksatnamada 2024-nji ýylda eýen bir topar üstünlikler ýa-ni bolmaly. Şular bolmadygyny men size näme düşünýän? Ünsürüm. Yine maksatnama diýýär. Yine şu maksatnama men size görkezýän vatandaşlar. Yine şu maksatnama serdim. Ünsürüm. İnternet portal SNG'de çap edildi. Yine şu kitapçan gurulma diýenden men ýa-ni maksatnama. Şunun içinden men ýa-ni şu aýdan tekstler alyp size okap berdim. Barçy boş. Ýöne käbir wajyp zatlar aýtyp berdim. Başga wajyp däl zatlar olar ondan beter. Yine şöyle ýazyldy. Ine söýlerim. Bular bu maksatnama ýazdylar. Bular içe köno mümkin şans verir. Murat ulan sen bular biderek tanqid edýän. 2024-nji ýyl ýaňy başlady. Şu ýyldy geçinçe şu ederok şu zatlar. Sen bir may ver şulara. Näçe sen tanqid edýän eýem diýip aýdyp bilersiňiz. Olam dogry. Ýöne men size düşünýärin näçe şu dogry däl. Ünsürüm. Ine alaly 2029-njy 02-24. Ine şu maksatnama. Okey. Ine alaly 23.01 wagty 14.02.2022-de edil şo söýdiler. Edil şo zatlar ýazylan. Üýtgeç zat ýok. Şolar edilmedi 2022-de. Anäçe 2024-de edilmedi. Düşündürmü? Ine şu söýdiler, ýalnız aýda söýdilerim. Şolar 2022-de bady, Serdar gelinde. Näçe şol edilmedi? Näçe şol adam 2022-de ýyly guturup atşot bermedi? Bu borçly, vizipeli adam. Bunu sayladyk. Ben seslerime dogulak gelen, indi bize jogap bermeliler. Biz onu sayladykmyş. Hanım atşoly? Ýok. Ýöne şurýal boş sözlerden her ýyl maksatnama. Indi kitap edip çykardy, ýa-ni men bu Gurban bilen Serdar tankit eden soň maksatnamaňyz ýok, meýilnamaňyz ýok. Nire barýaňyz diýip, ýa-ni tankit etsem, bular indi çykardy. Onuň üçin boş. 2022-däki ulunun sözümler. Indi serederin bolýa 2022-de yetişmedi, ýaňy ýyl martda başlady bolýa diýeli 2023-de serderi. Ine 22-de ýene şu sözler ýa-ni maksatnamaly Türkmenistanyň ýurdumuzy 2022-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasy kabul edildi. Ünsürüm.
Ine resmi taýdan yine de şu sözler ýazylýar 22-nji ýylda. Okey. Ine 23-nji ýylda 12-23. Türkmenistan 2023-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan düýetmeň maksatnama tasdiklanyldy. Ine ünsürin, yine de şu sözler, yine de boş zatlar, yine de hiç zat yok. San teknologiýany mundan meter östürmek. O, sen birinci ädim ne san teknologiýany, internetde, ýani sen bir açykla, o birinci ädim boldy, bolýar. Onsoň oň üstüne san teknologiýany goýup bilersiň, innovasiýa, özgörüşler edip bilersiň. Häzir niýe barsaň san teknologiýa? Niye? Şu öýde oturanda pizza da gazatjak bolsaň, ýani internet üstünde. Dastavka edýärler. Türüyen dastavka edýärler. Ol internet bolmasa, servisler östürip bolmaýar. Pudoklar ösmeýär. Sen danlaryny kontrol edip bilen ok. Sen bütün Türkmenistanyň statistikasyny bir wagtda seretip bilen ok. O zaman ýazyp getirýärler, ol statistika köne statistika. Online rejimde. Ine men Serdar Berdimuhammed size bir zat edin. Biz ine security işlediyat obyektlarda. Biz san teknologiýalary ulanýar. Security niýe barsa, şolda ýani kartada tras bolýar. Ine şu ýerde, şunu okutda, obyektde ýani tras. Şu ýerde bir zat şu ýykylsa, telefony ýani ýere gaçsa signal elýär, sos diýip eýýär. Diýmek, şol izolasiýada ýeközde işleýän adam ýykyldy, ýüregi tutdy, ýani olar sos elýär. Şu Fransaň bir deşi bolsa, şöyle işlese, şu elektronla soprovождение diýär. Üçüncü, şu ýerde egerde bir zat bolsa, surat alsa, derreo surat saytda bolýar, biz görüp durýarys. Derreo notifikasiýon gelýär, nota gelýär. Şu ýaly bir zat boldy diýip telefonyňa çykýar, görýän bunu, hä näme bolýar. Şu tan teknologiýa. Ondan başga da zatlar, bir topar zatlar. Sen ýani muňdan kontakty ýani derreo. Bir topar zat bolýar. Ine tan teknologiýa. Siz statistikany upraýat, näme statistikany ulanjak? Sen san teknologiýanyň esasynda ýygnalýar. Her bir sagatda statistikany görüp bolýar. Näme sen san teknologiýa ýani internet östürjek. Men şu aklyma salyp bilemok. Hormatly watandaşlar, men ýalňyş bolsam ýazyň, men aklyma salyp bilemok. Sen innovasiýalary, san teknologiýalary, özgörüşleri şu 20-nji asyrda näme iletjek internet? Näme edip bolýar? Mümkinmi şol? 18-nji asyryň sözlerini siz ýani pikirlerini aýýaňyz. Siz 18-nji asyr etdiňiz Türkmenistan. Siz östürmäge aňlada dursun, siz atritsasiýany ötüş edýäňiz. Ýani öňe gidiş ýokary däl, aşağı gidiş ötüş. Ine hormatly watandaşlar, öz pikirlerinizi ýazyň. Men şunun bilen ýani şu günlükçe Gurbanyň we Serdar Berdimuhammedowyň alynan 2024-nji 2052-nji ýyla çelli maksatnamalaryň wajyp ýani meselelerini sizin bilen aralyp maslahatlaşdym. Entek muň üstüne köp gelersiz. Ine şu ýaly maksatnama diýmek 2052-nji ýyla çelli hemmen boş. Biz oradan hiç tap garaşmaly. Şoň aňarsy boş. Pustoy baklaşky diýerler ine. Pustoy baklaşky. Men siýasat çökmüne şu sözleri ulanmalıyam. Men näme düşünürjüm demekda. Söz baýlygym intek köp däl, türkmen söz baýlygym ýöne ösýär. Hormatly watandaşlar, inni hakyky Türkmenistanyň resmi taýdan däl gelen maglumatlary seretip geçelim. Ine Lewapda Lewap barmalmış 1 minut men size ýani käbirlatlary göküjek bolýan 1 minut. Yeni görkezem ine alınan Türkmenistan Zähmet we Ilat Durmuş taýdan gormak ministrligi ine maglumatlary bulum 23-nji ýylyň ýani maksatnamasy. Edil 24 bilen 52 arasynda maksatnamaň sözleri ine şu sözlerden ibaret. Ine ýene de 22-nji ýylyň maksatnamasynyň ýani ykdysadyýat boýunça ýene şu sözler täzelenip ýani 2022-de 24 25 diýip ýazylýar. Şu sözler ulanýar. Diýmek maksatnama düýünün ýok. Maksatnama boýunça gurulýar. Ine men size ýani Türkmenistanyň gelen habarlara serdeliyim, hormatly watandaşlar. Şu boýunça size maglumatlar berjek. Resmi däl,
Taydan gelen habarlar ses geçirin. Ferdim. Serdar Berdimuhamedov Leva barmaly. Yakın wagtda. Şo ýerde Lewap ýoluny seyretmeli we bir näçe binalar açmaly. Indi Lewap, Mary Lewap ýoluny seyretmeli ýa-da. Şo ýerden bize maglumatlar gelýän burada asfaltyna çeli görkezýärler, surat videolaryny. Goýýan asfaltyna mazut ýeten ok. Mazut ýa-ni prosent hasaba möçgör pes. Teýär eýýän gup ýatyr diýe asfaltlar. Aşagda goýulan ýa-ni çağılın möçgörü pes. Olum umurlya. Yüklünün ýa-ni traktör geçti, ulan umurlya. Men size bazar edin, ine ýollar umurun soň, eger şu ýollar köp ýyllyk gider ýaly. Ulanjak bolsaň Serdar Berdimuhamedov aýdýan öwren şu wagtlary. Fransada traktör geçenine polisler saklaya. Ýürüýtürleşdiren polislaryň ýanyna hökümet gullukları bar. Bular näme diýär? Şinalaryň ýa-ni dawreniýasyny barlaýardy, yüklüň agrymlaryny barlaýar. Gerek bolsa zweshniye diýerler, ýürüýtürleşdiren ýerler bar. Göni zweshniye diýerler de bilýärler yüklüň, ýa-ni şo bolmaly normasynyň geçýän bolsa ştraf goýup düşürýärler. Sebäbi yük bolmaly yükünden köp bolsa asfaltyň gaýlaýar, ýoluň gaýlaýar. Sebäbi asfalt ýolu kesilenden her bir maşynyň agrym yüküne görä asfalt çekilýär, dawreniýasyna, ýer basyşyna görä. Yükün agrymyň asfalta basyşyna görä, ýa-ni asfaltyň saprotivleniýasy edilýär. Ine şoň esasyna eger Türkmenistanda geçýän yükleriň 10 tonu derek 20 ton yüklense, mysal üçin, ya 20 tonu derek 40 ton yüklense, ona sen asfaltyň köpegi gitmeýär. Diýmek, asfalt buluşugyna hilini galdyrmaly we asfalty eksploatasiýa edeninde de şoňa seyretmeli. Şu zatlary Ýolbaşy ministr, ýa-ni Avtotransport ulgamlary boýunça ministrlik we Serdar Berdimuhamedov ünsürän şu zatlary. Bunun bir astyus diýmek bir usul ýollary gowy derejede saklamak üçin. Sebäbi ýollar kim gaýlaýar? Uly yüklü maşynalar gaýlaýar. Ine asfaltlar doly derejede ýagny asfaltyň hili doly derejede däl, hili pes bolan soň gop başlaýar eýem. Asfalt ine şöyle hünermetler diýär, burada asfalt daşdan teredeninde ýyrpyllap durmaly. Ýa şo bitumy ýyrpyllap diýär. Ýyrpylladan ok diýär bizim ýolumyz. Eýem hili görünýär diýär. O hilini kesitlemek üçin institut tormalyar diýär. Daşdan teretsen daşdan eýem hili görünýär diýär. Ine siz Lewap, Mary Lewap ýoluny kontrola baranyňyzda şo da dönüsüň. Egerde şo da bolsa derro prokuratoruna oşup ýa-ni barladyň. Men size aýdyn, şo ýerde ýürüýtürleşdirilen bir firma işleýär. Fairpay, ýalňyşmasam Fairpay firmasy işleýär şo ýerde. Ol bolsa ýegenderiň dostlarynyň firmasy. Gökdepeli oglan şonu ýa-ni dolandyrýar, şola biýekdi. Ýoly gurýar. Şoňy ünsürün. Ýene paraxorluk. Ýegenler bar ýerde paraxorluk barlar. Şol paraxorluk etmese giýilmeýär şoň. Şoň bir sistemasy bar. Şeýle şu ýegenler ýaly paraxor gurbanyň tohmy. Ýegenler paraxor, ýegenleriň paraxorluk gurbanyň öwrüne zatdyr şol. Şoň üçin şonuň bar ýerine hökümet suratda paraxorluk bar. Şoň üçin baranyňyzda. Ine şo ýoly ýegenler tarapyndan kontrol edýän Fairpay firmasy bolýar. Olum Gökdepeli oglan, ýa-ni ýegenleriň bir dosty. Şoň üstüne bulup, ýa-ni kontrakt berdiler, pullary oglaýarlar. Ine men size ýene bir zat aýdyn, Serdar Berdimuhamedov, siz egerde hakykatdan hem adalatlyk isleýän bolsaňyz Türkmenistandan, täze ýegenleriň biznesi açyldy. Üst açyldy. Nähil bular edýärler? Bular şo biznesi MHM'den ogurladylar. MHM terörist band toporundan ogurladylar. MHM terörist band toporunyň wekilleri bize aýdyp berýär şonu. Men bunu Fransada eşitip size aýtmaly, siz şonu MHM'den çagyryp bilip bilýäňiz. Nähil bular edýär? Bir gowuja biznesmen bolsa, gowy ofisler bar bolsa, dukanlar bar bolsa zat edýär. Şoňa ýa-ni öz dostlarynyň bir ýerine ýerleşdirýär, ýanyna dostlaşýar, zat edýär, kömek edýär, bir kere tanışan bolýar, zat edýär. Şoňa ýa-ni bular şoňa ýürüýte awawlaşýaly, ýürüýte bulary ýa-ni bir zat gurt berýärler. Ýagny
makinasiya yolu ya yeni bir zat üstü bilen bir kontrakt berýärler ya bu makinasiya salýarlar ya bu falşywy ya pul dünýalar bu öýtüp şunu ýa bir kançylyk salýarlar. Ondan prokuraturadan ýa tanışlar var ýegenlerin ýürte bükdürýärler de muny bankrot edýärler. Bankrot firma salýarlar. Ne şul talamançylyk biznes. Bizim halkymyzy talamançylyk ýegenlerin talamançylyk biznesi. Bu Kur'an'ın sistemasi. Nese Türkmenistan'ı yanlışa düzeltmek için men maksatnamamyzy okudum. Bir topar uğdan sözler var. Şundan başlan. Eýem halk sizi söýüp başlar. Siz ýegenleri ýerine goýmasaňyz, o sizin reformalaryňyzy olar tüýküripdirler. Olar baran ýerine, ýa-ni eger sistema işleýän bolsa, baran ýerine gara bir düýünçülük şo ýerini bozup gaýdýarlar. Onuň ýeň sistemaň näme işlesin? Şunu düşünmek için institut olmalı. Şunun için reform edecek misiniz? Yegenlerden başlayın. Yegenlerden başladınız mı? Onu demek siz reforma edersiniz. Halk onu başlar. Şunu etmeyen boş sözlemlerden avarat bolan ulu sözlemler yazıp bizi ağırlamayın. Biz siz yazıp samsık der. Yine bizim halkımız aldı şu mesajı halkımdan izalap durur idinizden şunu. Indi köýtönlerde Livap zavody boýunça men aýtjak bolýan men şu videosyny size suratyny görkezdim. Indi hormatly watandaşlar üns berseňiz. Indi şu Türkmenistanyň köýtönlerde Livap adly sement zavody. Indi köýtönler şunun magdany diýen ýa-ni dawetiniň ýerlerine indi şurýaly Livap adly täze 2013-njy ýylda zawod guruldy. Ne şu sement zavoduna hemme materiallar şundan çekýärler. Şu ýerde ýa-ni ýürütilýän hektaryny alýarlar şu ýerden karýerden hektaryny alyp getirip şu ýerde sement zavoduna sement çykarýarlar. Gowda söz ýok. 2013-njy ýylda girildi. Ýöne şu ýerdäki ýaşaýjylar ine şu indiki näme görkezdim sahypany. Ine hormatly watandaş, şu ýerdäki şu zawodyň, ine şu sement zawody, şu ýerdäki ýaşaýjylar ine şulowaň ýaşaýjylary, şulowaň ýaşaýjylary. Bu tarapda şu daş töwren zawodyň daş töwrenäki ýaşaýjylar haýyş edýän murada aýtyp ber, bize kime aýtmagyny bilemdik, ýadadyk, halis bizar boldyk diýär. Ine şonuň mesasyny men size Serdar Berdimuhammedow ýoldaýar. Sizin maksatnamaňyň içinde şu ýa-ni ak tehnologiýalar, biotehnologiýalar, ýagny ýaşyl tehnologiýalar, tebigaty gorumak tehnologiýalar, adamyň sosial maddi we bedeni durmuşyny gorumak tehnologiýalary özleşdirmek we Türkmenistana ýerleşdirmek boýunça maksatnamaňa degişli men ine mesaj aýdýan size. Ine Köýdönlerde sement zavod açıldy 2013'te. Köýde dağın ilat haýyş etdi maňa. Şu informasiýany ýetirip ber. Milletdäki narlar, erikler, üzümler, baglar bar gurut diýär. Biz bizar bolduk şu zavoddan. Göçämeli bolduk diýär. Sement zawodyň uwar tozuny howaýa ýerýär. Uwar tozunyň ýüregi düşdi diýär. Çağlarymyz biz yaramzok diýär. 10 kilometr töwerek dalgaýar. Çağlarımız ve özümüz şol tozundan dem alýasy. Hemme adamız ýa-ni 40 ýerden ýerçiden tursan gara bolup durýar. Ýaşa bilemez ok diýär. Şoňa filtr goýmalymy, näme etmelimi? Bir zat etsin ýa Serdar Berdimuhammedow. Bizim prezidentimiz bolsa şoňa sersin bir zat etsin ýa. Türkmenistanyň iň owdan magdany dagyň işini görýärler diýär. Yerli halk diýär. Dağdan alınyan hektaryň doňokçylygy güýçli bolansoň, ýa-ni şu sementten güýçli çykýar we şonu ýa-ni netijeli ýa-ni arasda peýdalanman, şonu ýa-ni düzgünler bolup peýdalanýarlar. Hemmesi şol galýan karýerden tozuňlar hemme tarafa ýaýrap hiç nimet bolanok diýär, demak bolanok diýär. Ýollar zatlar, hemme zatlar daýrladylar diýär. Şu zavod gurulmasa biz baxtda ýaşardyk diýär.
Eger de şo zawod gurýan bolsaňyz, şo ýerdäki ekologik ýa-ni şertleri ýerine ýetirmeli halk. Ine Serdar Berdimuhamedowa ine halkdan gelen mesajy men berýän. Şunu gormasaňyz sizin maksatnamaňyz boş, sizin etbiljek zadyňyz ýok, etjek zadyňyz ýok. Siz boş adam, size boş prezident diýmeli. Ine ýene bir maglumat geldi Türkmenistandan, hormatly watandaşlar. Ýurdun içine daşna çıkmak üçin ruhsat berilenok, halkyň arasyna viza berilenok diýilýär. Munyň sebebi näme? Migrasiýanyň içindäki işleyen adamlar aýdýar. Şulya daşna çıkan adamlar iýine gaýdyp gelmese, bizde de uçotda dur diýär. MHM'de uçotda dur. Ýani şoň pasportdan soň utup iýine gaýtmasa uçotda dur diýmek. Şol adamlara birden ertir aktivist bolup çykyş etse ýa bir ýerde çykyşlar etse ýa şolar basyş etmek üçin biz şoň dogan arnaşlaryny çykarman saklaýar. Ýürüte gürkezme bar diýär. Şol çykarman saklaýar, şolar basyşlar eder ýa. Bolmasa ular çyk gidýär de hemme zat aýtsa videolar, suratlar gököse biz olar basyş etbilen diýär. Ola bir sebäp. Ikinji sebäp birden şolar gidip başlasa doğumlardan şanam aksi nesil yok, izi yok. Türkmenistan'a şular gidip bozgunluk alıp başlayan bütün dünyada Türkmenistan yani içindeki bandit hökümetin ediyen kanun bozayanlıkları belli oluyor diye. Şunun için biz şu ölmeli kontrol etmeli. Yok oradan günle buyruk geliyor. Hiç küçük adam sıktırayman, ünsörün, kısın halkın üstüne işleyen, propagandan yöredin. Uğudun gıyıları çıkarıp Türkmenistan'ı öldürün. Türkmenistan'ın haritlerini yine ardanıp öldürün. Türkmenistan'ın yani problemlerden halkın üstünü başka da çekin deyip yani günle Serdar Berdimuhamedow'un Kurbanlı aýdýar. MHM işgalen. Yani MHM'nin başkanı. Onun agentlerini toplap käbirini şantaj edip käbirini yönü alıp sen biznesini yok eder saat edýär. Türkmenistan'da yine mağazинlarda bahalar peseldik deyip yani şunun üstüne MHM'nin polis şolya, dukanların, marketlerin üstüne. Bunun bahalar peseliyat deyip yani az meşhurdu. Reklam ediyorlar, tavalar çıkarıp yani ardan bahadan az meşhurdu tavalar çıkarıp ardan bahadan reklam edip YouTube'da ya TikTok ya Instagram'da koyarlar. Halk derro var ya eyyam tordu. Şey deyip bunu yani bahalar peseliyip görközüyor da Türkmenistan howu ýaşata boljak, ine şu bakadan ap bolýan eken, hakyky bakalar şedip gidilýärler. Bu MHM stili. Ine men şol alawaly zamanyň aktivistlerine diýen, Gurbanly Serdar Berdimuhamedow golýan aktivistler aýdýar. Şeýip MHM sypaýçylyk edip, ýani halkyň ünsüni başga tarafa sowjak bolýar. Hakykatdan ine maglumatlar alyp 350.000 daşarı adamlar iyine gelen ok yani vakti gelip yine umumi Türkmenistan'dan çıkan adamların yani 1 milyondan gorak adam çıkıptır. Şolar iyine gaýtmaly. Şolar registrasiýa edip yani yerlerde bolýan vizasyn yani uzun diýerler şey diýerler yani 350.000 adam eýýam naruşeny hökmüne yani şoň hemme möhletler oturup şolar iyine gaýtmaly diýip nime diýerler. Köpsi eýýam geldi. Köpsini getiripdirler. Ine Türkmenistan'da ikinci maglumat Türkmenistan'da internet ýagdaýy gatyp kyn. YouTube girip bolanok, diňe VPN üstüne girip bolýar. Manada olam giýje hemmeler ýatanna akşam ýatmaly bolýan girip bolýar, başga girip bolanok. Biz niýe barýar? Şu olowada bolanady bilemzok. Şu vilayet, o vilayetde bolanady bilemzok. Öz vilayetyň içinde bolan zatlary bilemzok. Kanunlar ütkäpdir, hemme zat ütkäpdir, habarlar ýok. Onu ya hekimlerden eşlemeden onun yanına da katılmalı oluyor. Oğullarda, etraflarda adamlar diýilen ya, etraflar birleştiler, 60-70 kilometre gitmeli oluyor. Bir günün gidiyor. Bir neçe pulun gidiyor ona. Bir neçe yani manatlar gidiyor diye. Barıp gelen yerine adam olmasa şu spravkanam alıp bolanok yine de gitmeli oluyor diye. Şol ýa kötünýär. Şu da atlaram Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedow ýetip berin diýip ene haýyş etdiler. Ine häzir Türkmenistan'da şeyde bir yani gıybat edip dur şeyle bir yani
argumentler ýöräpdi Türkmenistanyň. Biz çıkıp hökümet tankid edýäs, parahor hökümeti, bandit hökümeti diýip, indi MHM agentler halkyň içinde şeýle bir ýani versiýany ýaýradýarlar da. Hökümet gowy, şu halk aşağıdan korrupsiya gelýär. Halk ýani pullary berýär. Şu halk şu korrupsiya etdirýär. Halk parahorlugy döredýär. Bolmasa hökümet gowy diýip ýani gep ýaýradýarlar. Halk günäkär diýip aýdýarlar. Ine gelin şuna seyredip geçelim. Korrupsiýany aşağıdan döredýärler diýär. Korrupsiya ýokurdan başlaýar, birinji. Ýokurdan başlaýar we diňe ýokurda ýani şonu ýöredip bolýar we diňe ýokurda şonu ýatyryp bolýar. Onu aşağıdan ýatyryp bolanok. Sen suwda var, prokuratura var ýa başga ýer var, parhorlugyň üstüne arza ýazyp, şerdilen owa. Parhor 5 minut bekledýär derrew. Hemme zat ýatışýar. Sen arzaňa derip, seni gaýtyp jenayet çekjek bolýar. Şoň üçin aşağıdan üzdürip bolanok. Aşağıdan diňe ýokurdan parahorluk düşenle şonu sen ýa etmeli bolýan, ýa da şonu etmen hemme zatdan galmaly bolýan. Mecbur ýagdaýda girmeli bolýan parahorluga. Şoň üçin parahorluk ýokurda. Türkmenistany banditler dolandyrýar. Türkmenistany parahorlar däller, jenayetçi banditler dolandyrýar. Onam saklak gelýän şu zatlar, saklak gelýän MHM banditleri we polis banditleri. Haçan da öýünleriňizde MHM gelse ýa MHM görseňiz, bandit talamançy bandit gören ýaly bolun. Gater tap bolun. Sözünden tutun, ýalanlardan tutun, video alın, surat alın. Öňüňize gelse daşyndan äpişkeden surat alın şonu. Bize verin ine geldi, suratını keşfini görkün, o zaman bize gıyskaça görünler, biz şunu taparız internetten. Bütün dünya yaradır. Neyme diýäni. Şu ýaly makalar çap etsek, onu gurbanyň serdary jogapkärçilige çagyrýar bütün dünya. Ýüzlerini urýarlar. Spesnaklar açyklar. Şu ýaly bize maglumatlar berek. Ine korrupsiya diýäňizde, ine MHM agentler nädýän we alawaly serdaryň zamanında yaşayan ve şu zamanı isteyen aktivistler aýdýan. Ünsürüm, men size bir korrupsiýon skemany düşündirýin. Korrupsiya edýän adamyň durmuşyny düşünin. Ine şu durmuş hemme korrupsiýon çykynyň durmuşy diýseňem bolýar. 80% şeýle. Ine alyp görelim garagum etrawynyň häkiminiň professional durmuşyny. Şol häkim boljak bolsaň $100,000 bermeli ekeni. Kabinet ministri $100,000 geçirýän. Onam kabinet ministri ýa aparat prezident bilen aparat prezidenti geçirýär, bir ýa bölegin vice-premier alýar. Diýmek, aparat prezident aparat, administrasiýa prezident Türkmenistanyň wezipe satylýan dukan diýip hatap edilýär. Şonu etraf hekimi, vilayet hekimi boljak bolsaň, sana aýdýarlar, etraf hekimi 100.000. Ine mysal üçin garagum etrawynyň hekimi 100.000 bermeli. Pulun barmy? Gel. Şu ýaly kandidatlar gelýär, şolar aýdylýar. 100.000 berýän, näçe bermelýän? Häzir näçe bermelýän diýerler. Sen 30'uny geçirýän, galany 2 aýda, 3 aýda ýapýan. Onu sen saýlap seçýärler, aýdýarlar, Ferit. Erti üstüňe prokuratura çözür, hukuk gorýanyny çözür. Özüň gorap bilmelisin. Bize pul berýän, erti şolu çözüňle bizim adımız tutma. Öz günüň var diýip ýanky aýdýarlar. Indi ünsürüm, garagum etrawynyň häkimi boljak bol bir adam 100.000 berýär. Men adyny aýtjak diýär. Şol pulu alyp ýanky administrasiýa prezident alýar. Ýanky Türkmenistanyň wezipe satýan dukany, ýagny prezident administrasiýasy alýar şol puly. Alýar da muny belledýär. Urwa neme serdara çekdirýär. Serdara pul barýan barnok aýdyljak. Yalan aýtmaýyn. Öz boynuma günah almaýyn. Bilemo. Serdar öz bardyna şonu. Ýa şu administrasiýanyň başlygy alýar puly, serdara gol çekdirýär, häkim bolýar. Bu adamym 2-3 aýda ýanky bermek pullar galýar. Ýanky kabinet ministri, administrasiýa prezidenti işläp elbetde bir kontrol etmeli bolýar. Şu wagtdan ýanky polisiýa ýanky arda düşýär üstüne polisiýa MHM ılgak gelip muny soýup başlaýar. Muňa da şert goýarlar. 50.000 ýa 70.000 bermesen, ha iş goýar sen gidýän diýip. Bulum ýanky iki ortada
yüreği doğudap, yürektirman içip girip yürep, yani canlı orada. Pula gitti. Canlı orada olup, yani bulur bilen nimet yine 70.000 dolar bulur veriyor. Inni 70 dolar beriye velayet hekimem şu vezipen başka birini satmak için tiyada satış, tiyada yani puluna. Onayca dava priyon perdaç ediyen sen başaramak gibi koya üstün yani bir kamçılık, üstün kontrol. Bir de oraya bir avrak gerek deyip aydiya. Götün yedin süpürüp bilmeyecek olsan, süpürüp bilmeyen olsan hekim bolmalı hekim gibi aydiya. Men söz şu velayet hekimin aydana anlayttım size. Dövletmiş ol. O görgülem infarkt alıp yürek dermançıp gelip mıradağı dingemenne hemme hekimler şeyle diye etraf hekimler. Dayhan Birleşik başlıkların şeyle pul verkinliyalar bir kamçılık etmeli olya tutuluyorlar da o zatkı verip inni şu derman atıp ertesi gün yeni tutulursa atıp yürek ağırlı olduk diye biz yürek ağırlı balnisatın patsiyentleri olduk diye hekimler. Ünsverim, hormatlı vatandaşlar. Serdar Berdimuhamedov şunu ünsverim. Senin prezident administrasiyan Türkmenistan'a veripe satyan dukan oldu. Stavkalar var. Onu Fransa biliyor. Şu satılan son o görgülü hekimler, görgülü pul verip közünüp yürü infarkt bolup gören adamlar yürek dermanı yapıyorlar. İsteyen hekim çağırdı, cüğünden hem medatlar çıkar diysen yürek derman çıkar. Eğer yürek derman çıksa men aydanın doğru oluyor. Şonun oturdu sonra niye vezipe gelin? Doğruyu ayt deyip. Basacak gelip ayt şonu. Kime ne açverdin? Kim tağladı? Kim deyip istendik hekimin çağırdı sonra sana görün verir. Şonun için eğer de siz öz maksatnamanızda men paraxoğluğu yatılacak, Türkmenistan'ın hal yadını üstürecek, Türkmenistan'ı yukarı kaldıracak, vezipelerdeki işen adamları tıkşiyitli ve ümüdüş teknolojiyaları yani üstürüyali nimetçek diyseniz onunla deyimek. Siz paraxoğluğu ayırmalı, yani akıllı, ösün oğlanları, ösün adamları ömü koyup ömü gitmeli. Yaş, berk oğlanları, yani bilimli oğlanları ömü koyup ömü gitmeli. Deyimek. Siz şol hekimlerin, ine qarın hekim çağır, size gurun verir. Eğer bize gurun veren olsa, siz de gurun verir şu. Yani ölüyer, tizden ölüyer var adam. Ölmeyken Allah onu nime arasını tutacak yani. Ine şunu bilip bilerdiniz. Eğer de şu yer hareketler etseniz, ondan siz tankiyitleri kovu seyredip, biz sizi östürüyoruz. Biz Türkmenistan'ı östürüyoruz. Biz apozisiya demek sizin yönü tutup etmeliler, Türkmenistan ösmeli. Bizim maksadımız şu. Kurbanlık gitmeli, Türkmenistan ösmeli. Türkmenistan'da yaşayan adamın kalmadığı yada buluşmalı. Türkmenistan'da yaşayan adamlar istenip bak çıkıp gidip bilmeli. Biz Türkmenistan'da barıp bilmeli. Bizim doğum anlaşmamız bizim yanında gelip bilmeli. Türkmenistan beylikli ülkedir yani onlar. Yine şuraya vakanı size gurur verdik, siz öğreniniz, netice çıkarırsınız. Hormatlı vatandaşlar, yine men size kıyısaça Türkmenistan'ın resmi taydan ve resmi değil taydan gelen maglumatları aydıp olur analiz ettirdim. Yine men şu mesajı Serdar Berdimuhamedov aytacak olan sebebi Türkmenistan'ın üstüne ulhop geldi. İki taraftan. Birinci, Türkmenistan gaz proyektini yani Turkiya gidip kurbanlığı şöyle gaz elip verecek. Size 30 milyar ödünüz alın qalandan neme satın deyip yani Avrupa bize pulunu verin deyip biz 30 milyar berilecek. Ne şoň bir bölümini ödünüz alın qalanını Avrupa'nın deyip aytdı. Şu zatlar Rusya'nı katı tolgonuzdu. Rusya'dan gelen haberler boyunca häzir saýlawlar geçdim şu iki tane celladyň işini görýärler. Şular menden yani Rusya Türkmenistan'ın kontrolüne saklayan ünsverin. Raşid Meredov Rusya tarafından koyulan adam. Şunu ne kurbanlığa et bilýär, ne de Serdar'a et bilýär. Sebebi Rusya kontrol edýär Türkmenistan'ın daşky siýasatyny. Türkmenistan'ın daşky siýasatyny Raşid Meredov alyp barýar. Rusya'nın kontrolünde. Men şondan yani geosiýasat, içki siýasat, siz siýasatçy däl, sizin siýasatyňyzy Raşid Meredov
Rusya doğal kontrolü saklayan. Türkmenistan Rusya'nın kontrolüne doğal. Yine şul bir hop. İkinci hop. Häzir Türkmenistan, Afganistan bilen uly ýanky gapmaşyklary ýa. Sebäbi Afganistan şoň üstünden geçýän derýa suwlardan suwlary ummasy meşgerde alýar. O suwlar ne Türkmenistan ne Özbekistana öňküýäli gelip bilmeýär. Diýmek, bizim ekrançylygymyz, o hojalygymyz gaty kösenir. Ve kösenip hem durar. Şuryaly rejime giren ýagdaýynda inni şolardan suw garşmaly diýär bolýar. Şoň üçin Türkmenistan basışlar et başladı, Talibanlar gönaýdýar. Mary bilen Lewap welaýatyny derrew alýasy. Men size dogry aýdyn. Şolar çotsa Türkmenistany gorajak adam ýok. Hiç bir Türkmen Türkmenistany watanym diýip hasap edenok. Her bir Türkmen Türkmenistany gurbany baswaly diýip şoň döwlet diýip hasap edýär. Türkmenistan şul tohumyňky bar tohumy gorasyň diýip diýerler. Hiç kim jan bermez. Şoň üçin Türkmenistan 2 günde Marvelawap welaýatyny ýitirer. Onsoň oradan almak üçin ýyllar boýunça uruşlar bolar. O ýerde de biz kösenir, bir ýaly opozisiýonera baryp ýol başy edip şolar ýeňämese gurbanyň serdar ýeňip bilmeýär. Bu gaç giderler. Ne şul ikisam hopy men size aýtdym. Serdar Berdimuhammedow siz 30 sany ýani Azerbaýjanyň alan, Türkiýeden alan dronlaryny size ýeňiş getirmeýär. Sizin spesialistleriniz ýok. Sizi gorajak adamlar ýok. Siz Türkmenistany hususlygyňyz ýegenler bilen kim sizin üçin öz janyny bersin? Biz Türkmenistany intek watan hökmünde göremzok. Biz onu eli getirip bilemzok. Biz watanymyzy ýygyny alamzok. Siz watanymyzy aldyňyz. Şoň üçin sizin eliňizdäki zada biz näme üçin janymyzy beredik? Şoňu düşünün. Şoň üçin men her wagt diýen, halk bilen bolun, halk bilen işläň. Ertir halk sizi gorlar ve halk sizi gorar. Ýanyňyzdaky polis emkeme goramaz. Sizin tek hakyky güç göreňiz, güç geler ine Iranyň nime, Afganistanyň halkyň güçi geler. Görürsiňiz. Goranyp bilmersiňiz. Gurbanyny mekir bolsa da dogry aýdýar. Öz tohumlarynyň üçürüp aýdýar. Öz tohumuna çykardy ol, ýani ýakyn garyndaşlaryny Dubaýa. Bizim üçin hiç bir eskiler jan berip ölmez. Inni biz özümüz goramasak bolmaýar diýip gurbanyny soňky maşgaly mejlisinde şeýle diýdi. Ene hakykat. Hormatly watandaşlar, eýýem 1 saat 50 minut 2 saat bolay. Indi sizin bir saat soraňyza men şulara jogap berýin, şoňdan efirge oturýyn. Ene HDJ Densk ýadyar. Eger Putin şu YouTube'dan aldım şunu, gowy soraw berdi. Eger Putin utulsa uruşdan Türkmenistana zereri barmy? Bar bolsa nähil ýagdaýda bolup biler. Hormatly watandaşlar, ünsürüm, Putin utulsa Amerika basyp almaýar ony. Amerika hiç bir döwleti basyp almady. Amerika döwletiniň içine girýär, döşdürýär ýa-da ýykýar we çykyp gidýär. Ýöne basyp alyp, ýani Russiýa saklap durmaýar. Şoň üçin Amerikany aýryň birga. Rossiya yıkılsa, Rossiya yıkılmak demek, şu günkü Rossiýanyň diktator rejimi yıkılaysa, onunla başka güýçler baş öýärdi. Şoraýaly paralel diktator güýçler bar, şo beýleki ýani opozisiýon, liberal, demokratik bir topar güýçler bar. Haýsy geler bilemzok, ýöne Rossiýa daşky siýasatyndan gowşar. Bizim mümkinçiliklerimiz dörer. Çalt ýagdaýda Türkmenistana baryp meseleni çözmäli. Şoň üçin gurbanylar ýandyr. Egerde Rossiýada çalışılsa, oğlum patinkalan sürede jır menýaly. Biz özümüzi gorap yetişmeli diýip gün aýdýar. Utolman gün aýdýar maşgalasynda. Ine boljaklar. Egerde Putin ýykylaysa, Türkmenistan öz başlygyny alyp başlar. Şu günde Türkmenistanyň ne daşky ne içki siýasatynda öz başlyk ýok. Biz bir taraplyk döwleti bolsak, biz Rusya garaşly. Rusya 250 ýyldan gowrak Türkmenistanyň ýerlerini saklap gelýär. Şu günem ýöne bir Türkmenistan öz deklarasiýasyny öz başlyk diýip kabul etdi diýip onu goýup bermeýär.
Biz öz garaşlığımızı kazanmaly. Näle kazanmaly? Revolüsiýa edip, ýa-ni hökümet çalyşyp, bütün dünýä ikrar edip, Rossiýa bilen täze gatnaşyklar gurup, biz üsüp, biz halk bolup, birigip, agyr bolup, ine şu ýaly öz başlyklygymyzy biz tasdiklamaly. Şunu küneçelli. Siz öz başlyklygymyzy tasdikladiňizmi? Ýok. Niýazy bir karar çykardy, halkymyzyň bilen o, öz karar çykardy, Türkmenistan öz başlyk diýip, özem şu Türkmenistan derrew ogrlady. Diktator döwlet edip, öz keşplerini hem yerde koydu, boldu. Başka zat yok. Türkmenistan karşılığı değil. Türkmenistan diktator karşılığı kurbanlar, Rusya karşılığı. Türkmenistan iki taraflarının karşılığı. Öz başlık değil. Şunun için biz hakiki öz başlıklığını almalı. Halk öz başlıklığını almalı. O demek neyme? Halk olup hem 4 milyon adam Türkmenistan dolandırılmalı. Yok. Devlet kuruluş sistemasi işlese, iň aşakta çopanım Türkmenistan dolandırılışı bolýar. O demek näme? Prezident bolsa, arzalar gelýär. Arzalar reaksiýa bolmasa, onu prokuratura işler, prokuratura derrew prezident ýerine goýýar. Prokuratura parlamenta degişli bolýar, prezidente däl. Ýokary sud aýratyn bolýar. Onu iki taraplaryň işleýär. Her kim öz ýerine ýöne kanunlar iki taraplaryň işleýär we döwleti halk dolandyrýar diýilşi şol. Demokratiya diýilşi şol. İkinci soru yine Türkmenistan'dan gelen soru. Murada bu Türkmenistan nüjeli erkekler yok. Öz erkek hayatını erkeklerini yitirdi diýýär. Şunu hovam diýip bolýar, ýogum diýip bolýar. Sebebi ünsüň Türkmenistan'ın erkekleri. Ananyň men Aşgabatda öňüne ötdüm. Hitrovkada garnaşlarym bardy, Mekirde de Edirmen oglanlar köpdi. Gaty köpdi. Aldyjy ekran çyrçyklar bilen gyrışýardy. 6 ýaşymdan başlap men şol uruşlary, ýa-ni söwüşleri diýýärdim. İçinde biz badygam, mikroraýonumyzy gorap, raýonumyzy gorap, mert oglanlar bardy. Gaty mert oglanlar bardy. Şol erkekleri, MHM terroristleri bir-birinden tutup ýok etdiler. Egerde halkyň içinde şoýa gahrmanlar bolmasa, halk diňe ýa-ni gorkoklardan näle ortaça adamlardan ibarat bolýar, olary baş edip olaryň gözüniň oğuny almak gataň tart bolýar. Şoň üçin 91-nji ýylda biz beýle halklary ýaly, ýa-ni Rossiýa, Özbekistan, Kazakystan, Kyrgyzstan halky ýaly aramyzda gahrmanlar bardy. Ýöne Niýazow MHM terroristlaryň üstünden olaryň öldürdi, türmäge salyp we galanlaryň gözüniň oğuny aldy. Şoň üçin erkekler gyryldy. Ayal maşgala köp degmedi. Degdi, ýöne adam etşördi. Erkeklerimizi gyrdylar. Käbileri türmede çüýrek galdy. Häzir Türkmenistan'da Edirmen ogluny türmede otyr. Daşynda 80% ýallak. Çepekçiler. Galanlar çykyp gitdi. Ine. Kim aldın? Şoň üçin men ýa biz Türkmenistan'a barıp düzeltmesek variant ýok. İçindekiler de biz ýa-ni ruhlaryny aldyrar. Onuň üçin Türkmenistan daşynaklar protestlara başlamaly. Daşyna size hiç kim päsil bermegi. Özüňiz etmediňiz, ine biz ýaly gurumlar bar, ine dewlete gurumasy bar, protest geçirecek bolýar. Ýa-ni Germaniýada, Warşawada protestler etjek bolýar. Bize kömek edin, bizim büdjetimize ýa-ni şodumyza pul berin. Biz plakatlar almaly, megafonlar etmeli. Onuň bir protest taýýarlajak bolsaň 1.000 ýarym euro çykýar. Bark gelmeýäne hata edemek. Plakatlar, megafonlar, şöýde çykdyjylar, ýerli çykdyjylar şeýledir. Hiçbir biriňi aýtdylar, men protestde pul goşan etdim diýip. Hiç kim. Ine iki tane protest var. Warşawada ve Germaniýada. Bize pul kömek gerek. Pul kömegini berin dedi. Biz başlaly. Biz durmaly. Türkmenistan daşyndaky adamlar, işleýärler. Pul ýok diýip bolýar içindekiler, görgürler, pullar hem ýok. Kösenýärler gaýtyp biz pul berýär şolar. Ine dewlete topar pul kömegini diýär şolar. Onan bize pul berýän ýok.
Biz grant alaryýaly hajyf däl. Biz siyasatçylar, bize grant berilen ok, düýünden berilen ok. Biz öz pulumyzla hereket edýär. Öz pulumyzy ine men işläp goýýarmy hereket edýän. Bir protestiýa bir döwlete bak geljek bolsaň 1,5 euro. Kim berdi maňa? Kim aýdyljak? Men pul berdim diýip. Bir näçe sany gurgul aktivistlerimiz var. $10, $5, o nimeden şensiz dostlaryň uğradyany. Olam dewletden saklamak üçin. Ofis diýdi, hatlar diýdi, printer diýdi, ýani gerek ýerine adwokatlar diýdi, gerek ýerine telefonlar diýdi, gerek ýerine kizik çykdyjylar. Ony öz pulumyzla hereket edýär. Ine şoň üçin biz daşyndan başlamaly. Daşyny siz öz gurumlaryňy döredin. Döredip gorkýan bolsaňyz ine döredilen guruma goşup goýun. Bara ine häzir Warşawadaky ulanylar gelin bize. Puluňyzy gerekkä gelin kömek edin. Gelip bilmeýänsiň pul kömek edin. Pul kömek edilmeýän bolsaň gelip plakatymyzy ýasap ber. Ine biz size plakaty berer, şunu ýasamaly, ýasap beriň diýip. Gidip ýasap bize puluňyzy gerekkä plakatlar ýasap beriň. Megafon alyp beriň. Bize kömek edin. Bize özümüz geçirýär şu protest barmasaň. Ya da kömek etmeň, maska da kaska we mototsikletini arkamyzda 100 metr aralygynda durun. 100-nji ýatda. Ýöne başlan. Ol Türkmenistanyň içindäki ruh berýär şol. Siz ay Türkmenistanyň içi gorkok erkek ýok diýäňiz. A daşynaklar ýok. Onu daşynaklar erkek ýok diýsem bolýar. Gillenşip gorkuşup ýörler. Kimden gorkýaňyz? Ýewropada kimden gorkýaňyz? Şu hökümet adar berýän bolsa, aýdyň maňa, men şöyle uçup barýan Ýewropada. Bir ýerde. Ukrainada, Ýewropada aýdyň maňa, men uçup barýar, şonu wara maskarasyny çykarşy. İşinden aýrylar şonu. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, şonuň üçin biz görüşmeli. Biz görüşmesek hiç zat öz-özünden gelmeýär. Hiç kim padarka bermeýär. Ilaytada şu iksan ataly ol jellatlar bize garaşdyrylmaly, haklarymyzy, döwletimizi, watanymyzy padarka bermeýär. Şoň ýanyna ýygynyň garaşyp durşular ýanky ölür, ýanky döwlet başçylygyna geçerýär. Ondaşyndan parahor toparlar garaşyp dur. Biz hakyky adalatly boljak bolsak, adalatly gurumlar döretmeli. Ine dewlete adalat guruma. Giýirin şoňa. Ine men gitjek şu giýirseňiz, men gitjek, men lider boljak. Siz boluň lider, alyp baryň. Pikir etmeň lider bolmak dewleteň ýa-da ýoldaşy bolmak anfat mesele. Giýije ony jaňlar edýär, kömek dilýär halkymyz. Reaksiýa bermeli, hemme bana. Häzir ine deportda, Türkiýede, Warşawada bir topar biziň watandaşlarymyz bar. Hatlar vermeli, kömek etmeli, bark gaýtmaly, görmeli. Bir topar işler bar. Gelin ine dewlete halk hereketi, gelin eýçilik edin şu halk hereketi. Birinji ýygnakda men atstavka gidýän. Gelin. Edin öz puluňyzy goýun, halkdan pul ýygnaň, edin, görüşüň, men gapdaryňyzda boljak. Netleseňiz. Biz görüşmeli. Biz görüşüp öz ihtiýarlygymyzy almaly. Biz Türkmenistana baralmada bir öýüni ornulayan, ziyatka bilen gelen çinonu görsek, başlamaly balamyda goýup diýär. Beýle bolmaz. Men size bir videonu gökejekdim şu gedek. Macron ine ýygnak boldy, şo ýerde bir bir aýal maşgaly aýdymçy Marsilyazany aýtdy. Marsilyaza diýmek ýani giýimini aýtdy Fransa giýimini. Macronum ýanky guwanyň kişi bolup, ýanky muny eline, kipdini eline goýjak bolup, gujaklajak boldy, elini şeýdip gitdi. Prezident bolsaň maňa gerekli. A Türkmenistanda näme? O jellat Gurban uly, çägli geçirne Siriýa uwduny ýyl bolsa, ahrandan ýa, şonu getir. Görýän tapawdy. Bäerde halk näýli? Öz başdak. Ýewropa diýip gülýän, Ýewropa diýip. Siz o Ýewropaça bolbilen mesela aýdyn. Men bolbilen. İçinde gelip ýörüm. Öz haklaryny gorap. Bu güýçli. Şoň üçin bu öňde. Bu haklaryny gidirmeýär. Kim bolaýdyn? Prezident bol, haklaryny gidirmeýär.
Biz bolsa prezident anarda dursun. Küçük bir çinovnik, uçuskov haklarımız bolup özünü ýa-ni perişte ýaly hata edýär, bize buyruk berýär, bizim ılgyşlýar. Ul kanun bolýar we bize ýa-ni ýasyrmaçyk edip bize haýwan atýar, bizim gorkuşýar. Biz näme kanun bozdukmy gorkarýar. Ya biz näme bir zat etdikmi, adam öldürdükmi, bize bunu ýal gürleşýär. Ýok bolýmady. Ine şoň üçin nägeliklerini dol hakly beýan edip gora öwrenmeli. Hormatly watandaşlar, şoň men efir mutarýan, siziň hemmäňize birinji bilen jan talgaby berýän. Ruhdan gaçman. Şu günem 100 ýyldanam biz her wagt öňümizde şu mesele. Öz başlyklyk, watanymyz, döwletimiz, haklarymyz, şu zatlary biz ýitirmeli. Şu zatlary ýitirsek, biz millet hem bolmaýar, döwlet hem bolmaýar. Biz gurban bolan döwleti bolýar, gurban bolan döwletiniň hem ýa-ni grażdan, hakly grażdanlar bolýar. Şunu unutmaň. Inneki duşuklara çelli hoş sağ olun. Sağ olun.